Nedir Şah hakkında rivayetler? Toplap Sapat ayarlan Aşır Pur Meredov, Kergün 1992 yıl. Şahların şafi Nedir Şah hakkında? Şahların kelami, kelamların şafidir. Elimde yaşayan hemme adamlara ma'lum we aşkardır. Hemmeňiz şopansyňyz we her biriniz raýatlaryň ýaşaýyşyna jogap berdiňiz diýen sözleriň mazmuny laýyklykda. Beýik Yaradanyň merhemet saýatyny, sergörlük, ýolbaşçylyk derejesini tapan birin ýaly pespäl benneleriň bolmagy, hor homsulary we aýak astyna atyranlara kömek bermeklik, olaryň gam gususyny paýlaşmakly üçindir. Nedir Şah'nın fermanlarından? Şahların şafi Nedir Şah hakkında rivayetler. Nedir Şah? 4 ıklim basıp alan üçün 4 sygaly täze başyna geýen Nedir Şah. 18-nji asyryň 1-nji ýarymyna gul bolup Xiwa bazaryna satylandygyndan Şahların şahy diýen derejä ýeten Nedir Şah, inni 3 asyr bäri dünýäniň tarihşinas alimlerini ankardyp gelýär. Nedir Şah barada Eýranyny, Arabistanyny, Hindistanyny, Ýewropa ýurtlaryny, Ermenistanyny, Äzerbeýjanyny, Dagystanyny, Moskwady, Sankt-Peterburgdy köp ilmi kitaplar, şeper eserler çap bolup çykdy we çykýar. Emma onuň öz dogduk mekany Türkmenistanyna ne ilmi iş var, ne şeper eserler. Bolaýmaly ýaly. Tebäbul İngiliz alimi Lockhart ýazmyşlaýyn. Kapkanyna däl, onun 16 mil demir gazyk gününe gördi we Muhammedabaddan 3 mil gün orta gününe gördi. Destgir diýen bir gyşlakdanam gaýrarakdy. 1688-nji ýylyň 22-nji noýabryna dogulýar. Baýdylýanlar Nedir'in dogulun ýeri häzirki Kaka şäheriniň töweregi diýdirýär. İkinciden, Nedir ilmidama hatta 1740-njy ýylda delidi, Şahların şahy diýen ady alanydy, özüniň türkmenligini, tüýüz türkmenligini töweregine näkilre gonç bilen aýdýar. Nedir özüniň türkmenligini bir näçe fermanlaryny aýratyn nygytap hem magtanyp ýazýar. Nedir Şah'nyň zamannaşy Bagdatly alim Abdullah Efendiniň öz kitabyna ýazyşyna görä, Nedir Şah beýlek mihmanlar bilen türkçe gepleşdi. Abdullah Efendi bilen türkmençe gepleşipdir. Ýene şu alimyň ýazyşyna görä, ähli mesçitlerde okulýan hutbada Nedir'in türkmenligini talypdyr. Nedir Şah Hindistanyň padşahyna ýazan hatlaryna da özüniň türkmenligini taýar. Nedir Şah öýlenini öz tiredeşi, Oşorlardan Baba Ali Bek Köseýanyň ilki uly gyzyna, o wepat bolan kişi gyzy Gowhar Şahdy öýlenipdir. Ene şu misallardan sakı sonundadır. Türkmenlerden öňe çykan, şahy äleme dolan padşah barada ilmi we şeper eserler ýazylaýmaly ýaly. Belki onuň zalimdigini nazar alyp, ünsün düşüründirler. Eýle bolsa ýalňyş. Nedir Şah hiç millete de rehmetmendir. Hasam Kawkaz milletlerine. Şonda da Ermenilerde, Äzerbeýjanlarda Nedir namalar barmak basyp sanardan kän. Ilmi tarih kitaplarla birlikde Nedir Şah'nyň ýaşaýyşy, gylyk käýfiýeti, edermenlik batyrlygy, parahatlylygy we harby işçiňligi barada halk arasynda onlarça rivayetler ýaratdyr. Şol rivayetleriň en semeti göskünü türkmenler bilen baglanşyklydyr. Gynantakdy. Ol rivayetleri şaka şenni ne folklorçylar, ne de tarihçiler tarapyndan toplanypdyr, almy deriň o obyekti de bolup bilmendir. Şol rivayet gürünlerden käbir misallar. Nedir'in Xivada 4 ýyllap gul bolundygy, ony ahala Keýmirköriň öz ýany bilen alyp gaýdanlygy barady. Uğurlu gazak bilen Keýmiriň arasyna jetlik düşenligi bardyr rivayet. Uğurlu gazak diýilýän Nedir Şah'nyň iň ýakyn serkerleriniň biri. Ol 1738-nji ýylda Dagystanyna Nedir Şah'nyň süýtdeş dogany Ibrahim Han bilen bile bir günne söwüşdülýär. Gazak tireti Yemrelleriň bir bölegi diýsek, onu uğurlu gazagam türkmen bolup çykýar. Nedir Şah Keýmirköri gulluga çagyryny durna göýükde dudok girdi diýen rivayet.
Nedir şanyň iň dogumly, iň tilsimçi, iň edermen, iň ýetişikli terdary. Garamagynda 14.000 ýomut göýekliň we beýleki tirelerden nökeri bolan hanaly göýekliň, bu Döwlet Mämmed Ahun Magtumulynyň kakaty bardyr wayat. Nedir şanyň öz uluglynyň gözüni oýduruşy baradaky wayat. Nedir şanyň yrymçylygy baradaky käkilikler hakdary wayat. Garaz bizde de rivayetler ady eken. Ýönün ferilmendir. Soňky ýyllarda tarih ilminde obyektivlik, onu oğudunluman, taraşlaman, gowy erbeden saýylajak bolman, boluşy ýaly ýazyp beýan etmek barada biziň türkmen alimlerimiz köp çykyşlar edýärler. Şonuň üçin biziň türkmen ilimiň taryhyna belli bir derejede täsir eden Nedir Şah barada türkmen okuwçylary hakykaty bilmelidirler. Haýyn hödürlenýän şu eliňizdäki rivayetler Nedir Şah'nyň gylyk kiýetini, oğlanlygynyň öldürilýänçe eden işlerini, rehimsizligini, nefsçiňligini, akylynyň keskirdigini, garadan gaýtmazlygyny bilmäge okuwçylara kömek eder. Olar dürli tarihi, edebi we gaýry çeşmelerden, halk arasynda bolan gurrunlardan, alaýta-da Muhammed Husayn Kuddusynyň Nedirnama atly ören gymmatly we ähtualyk tabyny toplandy. Aşyr Pur Meredow filolog ilimlerinden kandidaty, Türkmenistanyň ilim we tehnika boýunça döwlet bayrağynyň laureaty. Nedir Şah'nyň ananjy? Nedir Şah her bir zadyň sebäbini adamlaryň edellen maňryna ýazylan ýazgydy bilen baglanyşykly diýip düşünipdir. Hatda käbir derňüçler Nedir'in şoluşlar arkaly köp gyrgynçylykly eden mahaly, özüne aralyjy Allah Taalanyň islegini ýerine ýetirýän adam diýip bilipdir. Şunu anladýan şeýler gurrunam ýaýrapdyr. Günleriň birine Nedir Şah'nyň bolýan öýüne bir ok atylypdyr. Şol oka bolsa, bir tike kağız gelmeyen eken. Kağızın yüzünde de şeýle ýazgy bar eken. Eger padşah bolsaň, raýata mehribanlyk ýagşylyk et. Eger peýgamber bolýan bolsaň, halas bolmaklygyň ýolunu bile görkezip, eger Hudaý bolsaň da halka rahmet. Nedir Şahaty ýazany tapmak üçin näçe tagalla etse de tapmansoň, şol hatdan bir näçe nusga göçürip, goşun eskerleriň arasynda ýaýratmak tapşyrýar. Şol hatyň ýygyna aşagdaky jogaby da goşmak buyurýar. Men raýatdan himayet eder ýaly padşah däl. Men halas bolmaklyk ýolunu görkezer ýaly peýgamberim däl. Men bennelerine rahmet eder ýaly Hudaýym däl. Eýsem men yeňici Allah Taalanyň elinde bolan bir gural. Men günäkärleri jilalandyrmak üçin geldim. Şahnyň şahyny şahy hyzmat edişi. Deli şäherinde Hindistanyň padşahy Muhammed Şah'nyň we Hindi emirleriniň we ýaşullarynyň huduruny Nedir Şah'a hyzmat etmek, onu hormatlamak üçin guralan bir köşk mejlisinde tütänden köşk hyzmatkarlarynyň biri mejmede çaý we kofe getirýär. Ol hemişek indi boýunça mejmäni ilki bilen Muhammed Şah'nyň önüne goýýar. Hind şahy we emirler hyzmatkaryň ýalňyşyna düşünip, çaý nämişin ilki Nedir Şah'nyň önüne goýmady ka diýip ýynjaklanýarlar. Emma Muhammed Şah sarahanlyk bilen mejmäni alýardy, onu öýdi Nedir Şah'nyň önüne eltip goýýar. Bu hyzmatkaryň maksady Şahyn şaha hyzmat etmeliler diýmek ekenip, hyzmatkaryň ýalňyşyny dödýär. Onun bir hereketinin yarama täsir galdyrmagynyň öňüne alýar. Howsalanyň aradan aýrylmagy. Nedir Şah uluk ýurtlaryň birine goşun çekip barýaka. Goşunyň öň ataryna barýan eskerler ýoluň orta arasynda dikilen bir gazyga gabat gelýärler. Şu gazygyň ýüzünde kimde kim şu gazykdan aňryk geçdi, helak bolar diýip ýazyran eken. Şu ýazgyny gören goşun öňe gitmekden taklanýar. Biýagdaýy Eýdrakdan gelen Nedir Şah habar berýärler. Şonda ol ýanky gazyk ornundan soňurup, onu goşunyň öňünden götürüp gitmek buyurýar. Şeýlelikde eskerler hiç şeýle ýynjylyksızlanman, şo gazygyň ýygy bilen ýöz ýürüşlerini dowam edýärler. Başarjanylyk we münasiplik. Nedir Maşadyň goýundaky Hoja Rebiýy diýen ýerde ýerleşýän goşun polkuny gulluk edýän mahaly. Tehmasip mürdäniň köşkünde hyzmat edýän Pethaly Han bilen başarjanylyk we laýyklyk uğruna bäsleşik edýär eken. Terdarlaryň ýygynanan şadarynyň birini Nedir bilen Pethaly Hanyň haýsy biriniň başarjanylygy we terdarlyga laýyklygy köprek diýen temada gurrun edilýär eken. Şonda terdarlaryň biri
Meniň başarjanlygym we laýyklygym olaň ikisinden köpürekdir. Eger olaryň ýagdaýy mende bolan bolsa, ikisini de aradan aýrardım diýe. Bu gurrunlary eşdenleriň biri ony Nedire habar berýär. Nedire bolsa şol türde aýdan terdary öz şadaryna çagyrýar. Oňa zalbaryny çykarmagy goýurýar. Soň biriňe getirdip, şo terdaryň o tür ýerine dürtüp başlaýar. Terdar şydap bilmän aýlygyny çykyýar. Şonu Nedireň özü balagyny çykaryp iňgäni öz o tür ýerine dürtmäge tapşyrýar. Emma iňe Nedireň guýrugyna sünmän döwülýär. Çünki köp wagtlap at üstünde geden sebäpli guýrugynyň hamy galyňap giden eken. Şonu Nedir ýaňy terdary ýüzlenip, inni başarjanlygyň we laýyklygyň nämedigini bilen bolan gerek diýär. Nedirin gaýygamy we şatlygy. Nedir paçalyk edýän wagtynda bir gün gymmat baha geyimlerini geyip oturýarka, birden bir zat ýadyna düşüp ilki ağlapdyr. Soňam gülkü tutupdyr. Şo ýerde bolan mürde Mihtihan, şanyň mürdesi. Biýagdyň sebäbini şadan sorapdyr. Nedir oňa şeýle jogap beripdir. 3 ýaşly ulumkam. Ýene matam ören gariplikde ýaşaýardy. Meňem egirimde eşigim ýokdy. Kakam ejemiň egiren ýüplerini satyp, maňa 3 grana bir geyim satyn alyp berdi. Men şo geyimi geyip köçe çykamda öýden duşlarym bilen oýnamaga başladym. Meni başlyklary gataýp edýän üçin olar maňa tabiinler. Şo portotda başga bir köçäniň oglunlary bilen uruşup öýdüni edermen we batyr görkezden bir oglun meniň ýanyma geldi. Ol ýalaň açdy. Onuň geyimini egininden ýertip syparyp alyp giden ekenler. Men onuň görkezden edermenligi üçin öýde eginimdäki täze geyimimi oňa başladym. Haçan öýümde doranyp gelemde, kakam meniň geyimsizligimi görüp, maňa azar berip başlady. Meni jaýyň üçüňinden tanap bilatyp goýdy. Agyrdan ejem meni adapdan halat etdi. Bugün bolsa, meniň şeýle dawaral derejege ýetenimi görür ýaly ene matam ýok. Ene, şoň şün gam çekip agyrydym. İkinci tarapdan orada görýän, Allah Taala maňa her hili näýe nygmatlar berip, paçalyk getiripdir. Hemme zat bilip sinedipdir. Şoňa bolsa begenip güldüm. Täç bagyşlama. Rawayatlary görä Nedir Şah Hindistanyň şahy Muhammed Şahny ýeňip dele şäherine girenine. Onuň hormatyna bir mejlis kurulýar we şoňa ýurduň atlar bilen adamlar matnaşýarlar. Şo mejlisde Nedir Şah Muhammed Şahnyň gymmat baha göwherler bilen bedelen täş telpegini onuň kellesinden çykaryp öýde geýýär. We içine demir goýulyp tikilen öýde telpegini bolsa oňa giydirýär. Telpek giň bolan sebäpli onuň burnuna çenniýetdi. Muhammed Şah şunun ýaly şalyk fiýlarynyň berilmegini derek, Hindistanyň 250 ýyllyk garnasyny Nedir Şah peşkeş edýär. Nediriň gudraty. Nedir Şahnyň goşuny Hindistany ýeňip Deli şäherine girenlerini ýylatdan oljalyp başlaýarlar. Soň Nedir oljalmagyny bet etmeli buyruk berýär. Şondan soň bir Hind aýaly içi göwherden dolup bir gapyrjagy getirip şonuň içinde göwherleri ýetgerlere paýlap bermegi Nedir Şahdan haýyş edýär. Nedir Şahmynyň sebäbini soraýar. Hind aýaly şeýle jogap berýär. Ýetgerler taýin edýän wagty. Iki esger meniň öýüme gelip şu gapyrjagy aldylar. Onu açıp içinde göwherleri öz aralaryna paýlaşyp bolup duran wagtlary birden zarşynyň paçanyň buyrugy boýunça oljalmagy bet etmeli. Hiç kimiň malyny el tutmaly diýilýän tedini eşitdiler. Şo portotyň öýdünde ýanky esgerler göwherli gapyrjagy ýerine goýup öýden çykyp gitdiler. Sizin şeýle gudratyňyz we esgerleriňiziň buyrugy şeýle tabiinliginiň hatyratyna men şu göwherleri size peşkeş berýändir. Men mermer daşyny çekýän. Nedir Mürda atly tarihçi öýdüniň Tebriziň tarihy atly kitabynyň 89-njy sahypasyna daşka diýen manysyna o wagtynda bolan Tebriziň mermer daş magdanyny waspedenden soň şeýle ýazýar. Meniň atdaşym Nedir Şah magdandan ulu daşlar kesip horosana ýakitmek buýrupdyr. O daşlar Imam Mirzanyň öýdüniň gabyrynyň üstünde salynjak jaý üçin hemde kelatda gurulýan imaratlarda peýdalanmaly. Olaryň bir toparyny ýakitipdiler. Bir näçe edem ýollady we ýene bir topar daşlar ketilip ýakitmäge taýýar edilip goýulupdy. Edil şo wagtlar şahy şeýle etdiler.
Daşlar nirde bolan bolsa durun ýerine galdy. Awtor sözüni dowam etdirip ýene şeýle diýär. Ýaşlykdan bir zat ýadymda galypdyr. Aýdymçy aýallar şo daşlar çekýän öküzleriň dilinden öýeleriň ýakymly we gazgyn sesleri bilen aşaky şygyry aýdym edip aýdardylar. Men mermer daşyny çekýän, nediriň zulmyny çekýän. Goýunyň golsünkü. Nedir ýaş wagtynda Haryadym tebitinde özbekleri ýetir düşýär. Onu Haryadymly bir mallar çarwa satan ekenler. Ol mallar bolsa, nedire tehrada bakmak üçin bir näçe goýun tapşyrýar. Nedir her gün çölek edip çopançylyk bilen meşgul bolýar. Bir näçe wagt geçse, hojaýyn nediriň öýüne alyp barşyndan sözünden, oý pikirinden parahatlyk we paýgaslyk alamatlaryny aňyp başlaýar. Ol bir gece düýüş görýär. Görse, nedir Eýranyň paçşahy bolupdyr. Köp goşun toplap, özbeklerin bar güýjüni derbi dagyn edip, öýleriniň dürli muşakkatlykları tedwar edipdir. Şo güniň ertesi hojaýyn nediriň ýanyna gelip, göründüýüşini aýdýardy. Eger men seni azat etsem, dergine sen näme dersiň diýe. Nedir aýdýar? Eger bir wagt serdar ýa-da sultan bolaýsam, nähili hajatyň we haýyşyň bolsa ýerine ýetirerim. Şonda hojaýyn aýdýar. Şu berýän wagdaň üçin maňa bir nişan ber. Nedir goýunyň golsünküni tap getirýär. Şonuň üstüne daş bilen bir näçe söz ýazýar we hojaýyna berýär. Şondan soň hojaýyn nediri boşadyp öz watanyna urýar. Ýyllar geçýär. Nedir ilki goşun başlygy bolýar. Soň paçşalygy etdi. Hindistany basyp alandan soň özbekler boyun egdirmek maksady bilen Haryazmy we Buhara goşun çekdi. Buharany alandan soň Haryazmy gelýär. Şu pursatda nediri azad eden hojaýyn aradan çykan eken. Ol ölmedinden nedir bilen bolan wakany ogullaryna gürrüň berip, onuň beren gol sünküni olara beripdir. We eger şunun ýaly adam Haryazmy gelýär, hem kynçylyk uçuraýsaňyz, şu tünkü oňa görkezin. Ökman osy kömek eder diýipdir. Nedir şa Haryazmynda özbek gowgulaňçylaryny tutup başlaýar. Şonda hojaýynyň ogullary öýellerini halat etmek üçin kakalarynyň beren sünküni bir taýagyň ucuna dakyp, nedir şanyň ýanyna urýarlar. Olaryň aýdy bilen ýene-de bir topar özbek şo tarapy urýar. Şanyň huduryna baryp, kakalarynyň aýdan sözlerini nedir şa ýatladýarlar. Nedir şa bolsa, beren wagdasyna wepa edip, olara hiç kimiň zat degmezligini buýurýar. Gonok gardy. Nedir şa Tebriz şäherini basyp almak we o ýerden Osmanly türkleri çykarmak üçin şo tebite goşun çekdi. Haçanna şäheriň golyna baranyna Osmanly eskerler 8-10 adamdan ibaret toparlara bölünip şäher baýlarynyň öýlerine ýerleşipdirler diýen habar eşdi. Nedir şa şo mehman kabul eden baýlar çagyrýar we olary her kimiň öýünde Osmanly esker bar bolsa, olary öldürmeli diýip buýurýar. Eger men şähere girenden soň meniň permanymy ýerine ýetirmedik bir adam bardygyny bilsem, onu öldürecekdir diýär. Baýlar şähere öwürlüp baranlaryny, öýlerini näçe Osmanly eskeri bolsa, ýa öldürýärler, ýa-da şäherden çykaryp goýýarlar. Şondan soň gonokgardy diýen düşünje halk arasynda durnukly söz dizimine görülýär we şeýdip, nedir şa hiç şeýle uruşdy, aňsatlyk bilen Tebriz şäherine gelýär. Dünýäden öten. Muntahab at-Tabarih adly kitapda aýdyşyna görä, Feyd Bagyr Halhaly diýen bir alim düşünni Hedret Ali'ni görýär. Ol Nejepde öýe guburynyň başyna bir kürsüniň üstüne oturan eken. Töwereginde bolsa bir topar nurana adamlar duran ekenler. Birden Hedret Ali ol adamy getiriň diýip işaret edýär. Bir salimden soň nedir şan getirýärler. Ol ölü ýaly bolup Ali'niň garşyna durýar. Hedret Ali o käýeye eden yarama dişlerini yüzüne basıyor. Nedir şa? Tedini çıkarmaya. Soňundan başyny galdyryp şeýle diýär. Ey weli Allah, ruhut berseňiz bir agyz sözüm bar. Hedret Ali aýt diýär. Şonu nedir şa? Ey emiril müminin, hem aýdan rahatlaňa dogry. Men onu inkar edip biljek däl. Emma şoňa garamazdan men seniň we şaýlaryň düşmanlarynyň gözüni kör edere barabar iş etdim diýär. Ali, ana aýt näme iş etdim? Sizin guburuňyzy remont etdim. Onu tylla bile bededim. Ol 4 töweregini urtaçyp dur. Hedret Ali şu töwereşdenine töweregine adamly öýlenip. Dogry diýär.
Muny onun şüün taýýarlanyp goýulan zaýak edin diýe. Ol adamlar Nedir Şahany aýdylan ýereltdiýerler. Ýokarda at tutulan Seyit de şo jemaatyň ýygyna düşüp gidýär eken. Nedir Şahany eltip bir ajaýyp bagy ýerdiler. Seyit de şo bagy ýerýär. Görse Nedir Şah şahany geyimlerini geyip taýtyň üstüne otur eken. Seyit onuň ýanyna barıp salam berýär. Gutlaýa we oýun madat alyp, "Özüň adapdan oňa talat etdiň" diýär. Nedir Şah, "Ey Seyit, meniň hezrete aýdan sözlerim aýny hakykatdy" diýär. Keýmir Köýüň edermenligi. Nedir Şah türkmenleriň garşysyna eden bir uruşuny, olaň kabile başlygy Serdar Keýmir Köýür öýdi bilen gerek hökümini alyp gidýär. Şeýdip ol türkmenleriň etegi we daregede hüjüm etmekleriniň öňüni almak isleýär. Şonan bir näçe wagt geçenden soň tötänen türkmenler daregede hüjüm edýärler. Nedir Keýmirden bu hüjümüň sebäbini soraýar. Keýmir bilemok, meýilleri bolanda edendirler diýär. Şonu Nedir, "Sen poky ýasyň" diýär. Keýmir Köýür, "Hanaga, poky gargy ýendir. Gargany bolsa gullur ýendir" diýip jogap berýär. Nedir Keýmir Köýüriň bu batyrlygy ýaraýa, şeýdip mol gutulýar. Almagulok. Nedir Şah Hemedannak Osmanlılar bilen eden bir uruşundan her bir esker Osmanlı eskerleriň gulogyny ýa-da burnuny kesip getirdi. Şoňa 10 tümün pul syýlagyny bermeli buýruk çykarýar. Şondan soň Nedir'in goşuny şaltlyk bilen öňe süýüşip başlaýar. O eskerler ýerlerine gulok burnuny getirip syýlag alýarlar. Şeýdip 48 kilometr öňe gidip bir dagyň etegine baranlaryna Nedir Şah Almagulok diýip buýruk berýär. Şondan bäri o daga Almagulok at berilýär. Ogry we mugry. Bir adam seminaraň üstüne çykyp adan aýdýan eken. Nedir onu görüp, "Bu näme?" diýip gaýgyrýar diýen. O mugry, ýagny mukry, Kur'an okuyan diýip jogap berýärler. Nedir o sözi ogry sözü bilen ýalňyşyp, beýle bolsa minaraň üstünden aşağı aklyňyň diýär. Adamlar ogry däl mugry diýip düşünýärler. Onuň adanyň öň Kur'anyň bir bölek kıragat edýänligini, ýagny okuýanyny aýdýarlar. Şonu Nedir, eger onuň gaýkyrygy hiç kime ýan etmeýän bolsa, ilatyň sığır goýunyna piýas gel bermese goýul, näçetlide gaýgyr bersin diýen. Yelkenni gämi. Nedir Şah Dagystana goşun çekçek goluny Kaspy deňizinden gämi ile geçmegi oňa maslahat berýärler. Nedir gämi näme hereket edýär diýip soraýar. Onuň hereketi ýele bagly diýip jogap berýärler. Şonu Nedir, "Men öýelimiň we goşunymyň ýytyýaryny ýele berip bilmenni. Gugry ýerden hereket etmek buýurýar." Buğday başagyndan zyga. Nedir Şah wagtynda öz deňdoşlarynyň arasyna özüni şeýle bir talygatlar barypdyr. Hatda hemme oglanlar oňa boyun bolup durlar we oň buýrugyny ýerine ýetiripdirler. Nedir hemişe bir buğday başagyny zyga hökümine telpegine baglap, özüni häkim we sultan şeklinde görkezler eken. We men siziň şahaňyz, sizem men eskerimsiňiz, özüňiz düşmanlarla uruşmaga taýýar etmelisiňiz diýer eken. Oglanlaryň hemmesi oňa boyun suňýan ekenler. Näme diýseňiz diýin, emma işleň. Nedir Şah Awganystana goşun çekenne üstünden aşmady kyn bolan beýik daglardan geçmeli bolupdyr. Şonda topçular toplaryny eginlerini alyp dağın üstüne çykarmaly bolupdyrlar. Şo kyn ýagdaýda 2 tane topçu toplaryny dağın ýokarına alyp barışlaryna öz aralarına pişirdip, Nedir'in bir de ýüklen bir muşokgoty nähili kyn iş diýipdirler. Ýeňselerden ýörep gelýän Nedir olaň sözüni eşitipdir we näme diýseňiz diýberiň, emma toplar dağın ýokarına çykaryň diýipdir. Bir halta dary we horoz. Osmanlı döwletiniň ýelçileriniň biri Nedir Şah bilen bolan bir duşukdy. Öýde bilen bir halta dary getirip ony ýere hepýär. Onuň beýtmekden maksady biziň goşunymyz şu darylaryň sanyýaly köpdir diýmek eken. Şol Nedir Şah buýurup bir näçe horoz getirdi. Horozlar az wagtyň içinde hemme darylary sokup gutorýarlar. Şeýdip Nedir Şah ýelçe jogap berýär. Onuň maksady biziň bir edermen urusujymyz siziň 100.000 eskeriňle taý geler diýmek eken. Ädikde ne edip arpa ýösýär. Nedir uruş wagtynda bir näçe günläp aýagyndan ädigini çykarmaýar eken. Käwagt atyna arpa örenine
bir näçe arpa dänesini onuň ýadynyň içine düşüp, ayak deriniň şeýiginden göýgürip çykar eken. Gize günni at saptırıp gelen soň, ýadyny arpa göýgürýärdi o. Kelle başayak. Uruşlaryň bir ýerine Nedir Şahanyň ogly Arzaguly Mürdede kakadyň ýalyny eken. Bir gün nahar wagt ol saçak başyna gelmeýär. Nedir munyň sebäbini soraýar ol. Halim oňa däli üçin biraz süýtdi bulamak idim diýär. Nedir Şah, bulamak göre uruşda ýeňiş kazanyp bolmaz. Kelle başayak ýeten güýjüň artar diýär. Aýtmaklaryna göre, Nedir Şahanyň iýmiti köpülünç kelle başayak bolupdyr. Nediriň hökümi. Bir goşun çekişlikde Nedir Şahanyň esgerleri köp ýol ýörenlikleri derarly juda ýadap surnuýarlar. We Nedirden diýin zalmagy uruhut bermegini haýyş edýärler. Emma ol kabul etmeýär. Düşmana ýakynlaşýanlyklary hemde ýadawlyklar sebäpli Nedir her bir esgeriň öz ýany bilen 5 watman daş götermegini buýurýar. Onuň bu buýrugyny esgerler kynlyk bir ýerine ýetirýärler. Bir gize günni ýol ýörenlerinden soň düşmana gabat gelýärler. Şonu Nedir Şah daşlar ýere taşlap düşmana hüjüm etmek buýurýar. Esgerler daşlaryny aňyp öýlerini ýeňil duýanlar üçin düşmana gaýdygy hüjüm edip ýeňiş kazanýarlar. Kadir we Nedir. Bir gedek Nedir'in goşunlary Lut çölünde Kirman Maşat ýoluna Naybent bilen Raweryň aralygynda ýerleşýän Kappeyi Nedir diýen ýerde dowamly güýçli ýagşy surýarlar. Bir näse derde teret ýede bar bolýarlar. Adyklary motorýa. Bir ýagdaýa Nedir'in gahar gelip gazap bile asmana tarap top atma buýurýar. Netijede bulutlar pytrap ýagyş diňýär. Nedir'in beren buýrugy we ýagyşyň diňmegi eskerleri ören giň we möjüde ýaly görünýär. Şonu Nedir öz-özlü buýsanyp, Hudaýa, eger sen kadir, gudratly bolsaň, men Nedirdirin. Nadir, ýagny seýrek duş gelýän diýe. Şundan soň eskerleriň Nedir'e bolan inancy öňkünden artdy. Uruş plany. Nedir ýaş wagtynda öz ýoldaşy bilen sehrada goýunmak börneken. Ol bir çete çykyp oturýar. Öz ýanyny oýlanyp topragyň ýüzüne enseme çydyklar çekýär. Oýlanyp oturýar birden ýoldaşy gelip oňa päsgil berýär. Pikirini başga ýana toýýar. Nedir oňa näme üçin päsgil berdiň? Hyrat almaga goýmadyň diýip topragyň ýüzüne çeken uruş planyny oňa görkezip, "Ene bir ýere maşat, onu basyp aldym. Soň hyrada hüjüm etmek niýetim var, emma sen päsgil berdiň" diýär. Ýoldaş oňa gülüp, "Sen dälirepsiň öýdýän" diýär. Garry kempiriň netigaty. Nedir Şah Bagdady'den hüjümünden ýeňilip ýygyna Hemedana gaýdyp gelýär. Ýolda aşfor ýadap bir garry kempiriň öýüne barýar. Onuň iýmäge bir zat bermegini soraýar. Kempir gaýnap duran gadanyň bir käse aş getirip Nedir'in öňüne goýýar. Nedir habarsyzlyk edip haýdan hay kızgın aşdan içýär. Netijede agyzy dogdoklar bişip ýaralanýar. Bir ýagdaýy gören kempir oňa "Sen Nedir Şah ýaly howlukma şereket etdiň. Eger ol Bagdad uruşuna howlukma öňe gitmedik bolsa, ýeňiliş etede bar bolmazdy. Sen eger bir garaşyp sabreden bolsaň, aş togardy. İlki käsäniň garasyndan içen bolsaň, kim-kimden onuň ortulrym togardy. Soň ortadan akyry ýeterdiň. Bu hemmesini içerdiň. Agyzyň hem doduň ýanmazdy diýär. Nedir kempiriň bir netigatyny netije çykarýar. We soň kuruşlaryny alaýtada Bagdady'den soňky ýürüşini kempiriň netigatyna amal edip ýeňiş kazanýar. Nedir'in goşun başlyklygy. Nedir Şah özünden öň geçen paşalaryň taryhyny, alaýtada Çingizhan bilen Emir Teymur körekeniň başdan geçenlerini bilmäge köp höwes bildirýär eken. Günlerde bir gün hatta ol eger men Çingiz we Emir Teymur şeýme bir döwürde ýaşan bolsak, şonu Çingiz paşa bolan bolsa, Emir Teymurem gedir, menem goşun başlyk bolan bolsam, hükman bütün dünýä biziň işimize boyun bolardy diýipdir. Mutada degen ok. Nedir? Bir ruhani adam bilen behişt barady gurrun edýär. Ol ruhani behiştin göderligi we ajaýyp zatlar hakda köp gurrun edýär. Nedir şa? Behişte uruş ýeňiş we üstün çykmakda barmy diýip soraýar. Ol adam, "Ýok,
behiş dediğine paragatlık, alalaşıkva, ağzalılık, kuruş tövüş diyen zat düýünden yok diye. Nedirşa? On ýaly bolsa, behiş diýäniň mutudy degen ok diýipdir. Jogap berdir. Bir gedek nedirşa? Her kim men 3 tan soragyma dogry jogap berip bilse ulus hýrag berjek. Emma biderek jogaplar berip wagtymy galsa öldürjek diýip ýyran edýär. Ençeme wagt geçýär, hiç kim on soragyna jogap bermek üçin tynışmagy bilt edip bilmeýär. Ahir sonunda bir sehraýa adam köşke gelip Nedirşanyň soraglaryna jogap bermäge taýynyny aýdýar. Gize onu köşke eltýärler. Nedirşa özüni tanatman bir ýüzbaşynyň şekiline onuň ýanyna gelýär. Gürrüň arasynda ol Nedirşa bilen göreşýüňiň çetinligini, onuň soraglaryna jogap berip bilmedi. Nähili howplyagda uçurajakdygyny oňa duýdurýar. Soň bolsa, meselem, men senden barlyk üçin häzir 3 sowal soraýyn. Eger dogry jogap berip bilseň ertir, şaň huzurunda da onuň soraglaryna da jogap bermegiňe we ýeňjeňe umyt etse bolar diýär. Birinciden jogap ber. Nedir adylmy ýa-da Anushirwan? Şähraý adam delil getirip, nediriň adylrakdygyny subut edýär. Ýüzbaşy ikinji soragyny nediriň şahsiýeti ulum ýa-da şapbagyňky diýip soraýar. Şähraý adam nediriň şahsiýeti ulu diýip subut edýär. Ýüzbaşy üçünji soragym şeýle, nedir batyrrakmy ýa-da hedretali diýär. Bu gedek şähraý adam gahar bilen bu sowalyň yerliksiz. Özüni aly bilen deň saýarsa nedir kimmişin diýär. Şoňuň ertesi ýaňy şähraý adamy nedir şanyň huduryny eltýärler. Ol üns berip seretse, nedir şa şol öten aşam görün ýüzbaşda eken. Şoňa görä ol alжyraýa, özüni ýitirýär. Soň nedir şa öten aşam soraglary ýene soraýar we şoýunky jogaplary eşitýär. Emma üçünji soragy jogabyny Gurban öten aşamky jogap gaýtarylmasyn we şo aýdylan söz bilen kanagatlanylsyn diýär. Nedir? Onuň sözünden hoşal bolup oňa syýlag berýär. Nediriň perman berjiligi. Şa tehmasip özüniň ýakyn adamlarynyň biriniň üstülen nedire ol entek ýöneköy goşunmaşyka perman gönderip şonu ýerine ýetirmegi buýurýar. Nedir perman getiren şol adama şeýle jogap berýär. Barda şa tehmasipe aýt. Men enemden boyun egizi dälle, perman berji bolup dünýä inendirdiňär. Şikaýetçini nediriň hop berişi. Hasan nedir hyrata hüjüm etmek maksady bilen maşatdan çykyp Feriman diýen ýerde goşun toplap ýörkä. Bir adam maşat häkiminiň ýanyna baryp şikaýet edýär. Ýagny hökümet perraşlarynyň biriniň zor bile 3 gran pulny alanyny aýdýar. Eger ardyma ýetişip pul alyp bermeseňiz, nedir habar ederin diýär. Şonda häkim gaharlanyp ol adamy maskaralap şeýle diýär. Nedir arkany hop edip, hırattan şu ýere getirseňem puluny şondan alarsyň diýär. Ardaşam tezlik bilen Feriman nediriň ýanyna barýar. Bu bolan wakany hemde häkimiň jogabyny oňa jikme-jik aýdýar. Nedirem gaharna şo wagtyň özünde ol adam bilen atlanýardy, derrew maşada gelýär. Häkimiň diwanyna golölanyna atdan düşýärdi. Nedir ardaşyň arkadyna hop edip, dogry häkimiň ýanyna getirýär. Häkim bu halaty görüp, gorkusundan tarpataýyn ýölýär. Nedir şikaýet edeniň ardyna ýetişiklik edip, ýene-de öz goşun ordusyna öwürlüp barýar. Hakanyň kellesi. Bir gün ýurdun uly görnükli adamlarynyň gatnaşmagynda nediriň huduryna guralan bir mejlisse Mirze Mihtihan taçan gapdan geçip barýaka, onuň aýagy tötänlikden içi şor bolup bir käte degäýär. We käte düňdürilýär. Şor bolsa taçan üstüne dökülýär. Mirze Mihtihan bu bolan täwru gat utanýar. We nediriň gadabyndan gorkýar. Şonu ol eden iş üçin ötün soramak maksady bilen duran ýerinden şeýle beýdi diýip okýar. Käsäni Hytaý hakkanyň kellesi bildim bayak. Bolgonum üçin büköşkün iti awa kakdymayak. Nedir şa Mirze Mihtihanyň ötünüşli goşky beýdi ýaraya. Oturanlar da oňa sawurna edýärler, ony ýerler. Nedir şanyň muşakkatly durmuşyndan derinmegi. Nedir şa Hindistan basbaryň badyna. Hind paçaly Muhammed şanyň huduryna öz muşakkatly durmuşynyň derinip şeýle diýär.
Men Hindistana goşun çekip başlamda te maksady ýetýänçem. Geyimimi salşyrmyn dip kadam edipdim. Şo kadamy suwut etmek üçin bolsa, Angasynyň öňünde şol ýeşigimi çykarýan dip kirlän, ýyrtyk bolup giden köýnegini oňa görkezýär. Diýme, getir. Nedir şa Dagystana goşun çekenni? Bir näçe wagtdan ýetgerleriniň pulu utorýar. Olara aýlyk bermäge de pul galmaýar. Şonu nedir şa mejbur bolup, diýo hamynyň pul ýatamagy buyurýar. Şonu da kümüş puluň derini öğretmeli diýär. Şol hamdan edilen puluň ýüzüne bolsa, diýo hamy, nedirin hökmi, diýme, getir diýen sözler ýazýarlar. Bu pul bir näçe wagtlap rawas bolupdyr. Muhammed Şah'nyň dil duguşugy. Nedir şa Deli şäherini alanyna Hind şahy Muhammed Şah onuň garşyna dil duguşy edýär. Bir mejlis kurap şoňa nedir şanam çagyrýar. Oňsuz aýda bolsa bir topar ýaraly adamlar goýup bolary. Her haçan men el çarpsam, "Tiýir gelingdi, nedir şanyň işini görüň" diýip buyurýar. Hüjüm etjek şol adamlar mejlisin dowam edýän zamanyny näçe garaşsalar da Muhammed Şanyň el çarpmasyny eşitmeýärler. Mejlis tutaryndan soň munyň sebäbini ondan soraýarlar. Şonda Muhammed Şah şeýle diýen: "Nediriň merdana keşfi, haýbaty we güýç kuwatyny bildirip durun kaddy kamaty maňa zadyly ýaly şeýle şoň täsir etdirin. Birden el çarpaýsam, o sizden öňürti meni öldürer diýip bildim. Şoňa görä el çarpmadan saklandym." Nedir şanyň ýetirganmak duýgulary? Daragyzyň 30 kilometrlerini ýerleşýän Durungen owasynyň bir adam ýerli häkimiň zulmyndan şikaýet etmek üçin Aspahana nedir şanyň ýanyna gidýär. Hem de ýany bilen bir batman Durunger tüýüsini sowgadak edýär. Aspahana näs tagalla etse-de nedirin huzuruna baryp bilmeýär. Alaşdy galyp şanyň aşpezhanasyna barýar we nedir üçin getiren sowgat tüýüsini kabul etmeklerini soraýar. Aşpez tüýüni alyp şo giýjede onuň palaw üşerip nedir şanyň saçagyny eltdi. Aşpez palawly tabagy nedir şanyň öňüne goýanmadan nedir şa: "Hey, Durungerden bir ýere gelen adam mami? Palawyň tüýüsi Durunger tüýüsiniň ýetini berýär" diýip soraýar. "Hawa, Durungerden bir adam geldi we bir batman tüýüs sowgat getirdi" diýip jogap berýärler. Nedir şa öz ýetirilmek duýgusynyň ýetidiginden hoşal bolýar. Şikaýet eden adam ýanyna çagyrýar. Netijede onuň ardyna ýetişiklik edip, şo ýeriň häkimini weripetinden boşadýar. Oňa bolsa hakyny alyp berýär. Üçüdüniň de akyly bir meňdeş. Hemedan bilen senen deziň 108 kilometr aralygynda, Dilberanyň Demirgaz tarapynda, İspendabad raýonyna bir owa bar. Bu häzir kuwatda nedir şa atlanyrlar. Onuň goýunda bir çeşme bar. Günlerde bir gün şu owanyň aýallarynyň biri ýaňy çeşmeň başynda küýdesine suw doldurup oturun eken. Birden känedir gelip çeşmeň garasyna atdan düşýär. İlk atyny ýakýar. Soň şu aýalyň küýdesini alyp öz suw içýär. Nedir tanamadyk ol aýal oňa teredip: "Sen akylyňam, nedir şaňam? Men adamymyň hem akyly üçden bir meňde şekenli. Nedir şa bit ödeşdip şuň oýugy diýär. Soň aýalyň haýyş edýär. Men udokdan ýadap geldim. Eger mümkin bolsa, öýüňde bir adyn salaýyn." Aýal kabul edýär. Onu öýüne etdi. Öňünde çaýna har goýýar. Nedir çeşmeňiň başynyň aýdan sözleriň manysyny aýtmasaň, men seniň naharyň ýejek däldi. Aýal alaşdy galyp, aýdan sözleriň manysyny düşündirmeli bolýar. "Sen ýolun ýadap hemde derläp geldin. Bedeniň gazgyn we dertli. Atyňam derläpdi. Şeýle ýagdaýda näme üçin sowuk suw içýärsiň? Näme hoşlajakdyň gozy? Akylyň ýetenokmy? Ilk ora diýim diýin jalyp özüňem atyň deri gaýdýança garaşyp soň ýuwaş-ýuwaşdan bedeniň sowgadyp, şondan soň suw içmeligiňi we atyňy ýakmalygyňy düşünýäňokmy diýär. Ikinji sözüniň manysy şeýle: "Nedir şa uruşlarda ören howruk moçka ulumsuluk güle hereket edýär. Munyň sözüne de tejribeli we iş bilýän adamlar ýöýde goýup, tejribesiz ýigitler öýdüle uruş alyp gidýär. Şoň netijesinde de ol Bagdad uruşyna ýeňildi. Meniň ärimiň akylsyzlygy bardy bolsa, şunu aýtmak ýeterlikdir. O meniň ýaly nädenin aýalyny öýde goýup, mudama tewlehanada atlar, eşekler, gatyrlar lögümrä bolup ýör. Biz öýler ýeşitip nedir şa gülýär.
Ol aýalyň akyl guşuny, edermenligine aperin aýdýar. We şol obany oňa bagyşlaýar. Häli adreşeni şol obanyň yer eýleri ýanka ýalyň netillerindenmişin. Yeňiş wadasy. Nedir şa bir ýere uruşmagy bar ýa-ka ýolla bir oglanjyga tataşýardy. Onuň adyny kimdigini soraýar. Oglanjyk Fathullah Hudaý yeňşi diýär. Nedir onuň näme tapa okuýanyny soraýar. Oglanjyk Kuranyň inna fatahna hakykatdan bir açdyk yeňşi süresini okuýanyny aýdýar. Nedir gidýär? Bir näçe wagtdan uruşda yeňiş galanyp aýdyna görülýär. Ýene de ýolda şo oglanjyga tataşýar. Onuň adyny soraýar. Oglanjyk adym Mehdi diýär. Näme tapa okuýanyny soranyny, Kuran okuýanyny aýdýar. Nedir? Bir näçe wagt munyň soranynda başga da diýdiň de diýär. Şonu oglanjyk. O siziň uruşa barýanyňyzy bilýärdim. Uruşda yeňiş galanmaklygy arzu umyd etmek isledim. Häzir bolsa öz hakyky adymy okuýan kitabymy aýtdym diýär. Ýaşulyň ynandyrmasy. Nedir ýaş wagtyny Horasanyň demirgalyk sebitlerini türkmenlere we özbeklere garşy uruş edýände görünýär. Bir gezek bir ýaşly adama tataşýar. Ol adam nediriň haýwatly syratyny, kuwatly bedenini we sögüşşüň tapatyny görüp oňa "Sen bir belent pikiriň we güýç kuwatyň edermenliň ýerli saknaşyklara sarp bolmagyny men haýpym gelýär. Sen bar güýjüň we edermenliň ýurdun paýtagtyny eýelep, halka köp sömre diýen düşmanlara garşy güýnükdirmeli ahir diýär. Bu sözler nedire şeýle täsir edýär. O şo sözlerden algam alyp, ýurdun düşmanlaryny ýok etmäge taýýarlyk görüp başlaýar. Nediriň höküminiň güýji. Delide Nedir şanyň höküminiň güýji nakly görülipdir. Ola şakda kuwakanyň itadyny döräpdir. Nedir şa delini batywalyny, onuň eskerleri şäher taýlap oljalyp başlaýarlar. Nedir taýlan bet etmellik buyruk berýär. Zarçylar permany hem eskerler gran edýärler. Bu höküm şeýle bir tiýer ýerine getirilýär. Hatda bir aýalyň gulak halkasynyň bir taýyny oljaran esker, Nedir şanyň permanyny eşden badyna gulak halkanyň ikinji taýyny almakdan taklanýar. Soň şol aýal Nedir şanyň ýanyna gelip gulak halkasynyň ikinji taýyny oňa bagyşlaýar. Nedir şa wakany bilenden soň esker ýanyna çagyryp, "Näme üçin gulak halkanyň bir taýyny alyp ikinji taýyny almadyň?" diýär. Esker haçanna ikinji taýyny almagy ýerdimdi. "Seniň hökümüňi eşitdim. Onu almakdan el çekdim" diýip jogap berýär. 4 şahly ak balyk. Nedir maşady batyp alandan soň özüniň gelecekde ýerine ýetirmeli işleri, owanlar bilen etmeli uruşlary barada halkyň arasynda düşündürüşler geçirýärdi. We Ardaşir Babekan ýaly her gije düýüş görýärdi. Bir gije düýüşünde bir ördek bilen 4 şahly ak balyk görýär. Ördek alyp urýar. Ýanyna adamlar näçe talaş etseler-de, şo 4 şahly ak balyk tutup bilmeýärler. Agyr soň Nedir onu aňsatlyk bilen tutýar. Ertege gören düýüşini aýdanna düýüş ýolcular "Sen padşa bolarsyň" diýerler. Mirzem Muhtahan 4 şahly ak balygy 4 ýurt tepýärdir. O ýurtlar Eýran, Hindistan, Haryazm we Tehranyny baratdyr. Şo ýerler bolsa Nedir basyp alypdyr. Nagt jogap. Nedir şa nejebe baranna? Şo ýeriň alimlerinden biri, Ýannakçy Seyit Haşim bilen duşýar. Ol ýannak ýyp güýdüran görünüşün şeýle lakam bilen meşhur bolupdyr. Oňa "Siz dünýäden baýlykdan geçip ören jomartlyk edipsiňiz" diýär. Seyit bolsa, "Desine, ahiretden geçip jomartlygy hasy edipsiňiz" diýip jogabyny nagt beripdir. Gaplan bilen uruş. Nedir şa Yerewanyň ýanyna Zengiçay diýen ýerde Abdullah Paşa uruşmaly bolýar. Türkleriň goşun sany Nedirinkiden bir näçe köp eken. Ol howatyrlanýar. Emma uruşdan bir gije öň Nedir düýüşini gaplan meňmeňdeş elhin bir janawar görýär. O Nedir topulýar. Nedir goranýar. O janawaryň boýundan tutup onu ýyksak bolýar. Bir wada başarmaýar. Janawaryň aýaklary gazyk ýaly ýere puta diýrenip durýar. Nedir şo alym merdimli ýagdaýda kömek sorap eskerlerini imleýär. Emma entek eskerler gelip ýetişýänse, ol öz ballar zory bilen ýan haýwan ýykyp ýeňýär. Şo güniň ertesi uruş başlamadan ýoň Nedir gören düýüşini terdarlaryny beýan edýär. O ýokman ýeňiş gadanjaklygyny buýşlap, olarda umyt berýär.
Şu iş bolsa Osmanlılaryň ýeňilip, Nedir Şah'nyň ýeňişgalanmagyna sebäp bolýar. Gorkokluk we batyrlyk. Bir gün Nedir Şah özüniň bir näçe ýakyn ýaranlary bilen awa gidýär. O gün ýaşaýança hiç bir awa awlap bilmeýär. Onuň ýaranlarynyň biri şölle awa awlap ýörüşine bir owal adama gabat gelýär. Ol adam bir gaplan awlan eken. Onuň gaplan satyn alýar. We Nedir'in ýanyna gelip, goýa öz awlan awa hökmünde ony Nedir'e görkezýär. Emma Nedir Şah onuň şeýre edermenini gedip biljekdigine şüphelenýär. Onu görkezýär. Eger özüň aglyman, yalan sözleýän ulaydan temmi ediljekdiň diýär. Nedir birden aýrylgan tesir oň üstüne goýýar. Ol adam gorkusyny ýaňa renk agaryp, halyny düşüp ýykylýar. Nedir wakany ýerlap başlaýar. Iň soňunda gaplan satan owal awşyn tapýar. Onu barlap görmek maksady bilen onuň üstüne de aýrylgan tesire gaýgyryp topulýar. Ol adam Nedir'in bokurdugyny tutup özüni gorap başlaýar. Bir ýagdaý gören Nedir, şo gaplan hükman şuň ýaly batyr adam tutup biler diýip, owal adama hile görýär. Bu beýleki ýalançy adam bolsa, jedalandyrýar. Baht we Iqbal. Nedir Şah'nyň goşunlary genji galasyna gabanlaryna, onuň şadary galanyň ýakynyna, duşmanyň ok yeterini eken. Nedir şadyryň öňünde daşdan böget jan pina ýatamakly buyurýar. Ol bir gün öz şadyryna dyn salyp ýatyrka, birden ýerinden tarda turýardy, şadyrdan daş çykýar we diwanhana şadyryna uramak bolýar. Nedir şadyrdan çykan wadyna, duşmanyň topok asmanyndan bir baş gelip şadyryň içine, Nedir'in yatan ýerinde düşüp ýarlýar we şadyry hemde içindäki atlan hemmesini derbi dagyn edýär. Şonlukda Nedir Şah ölümden guturup sagamany alýar. Hafizyň guburynyň remonty. Nedir Şah owanlar ýeňip olary Şirazdan çykarandan soň şo ýerde bir näçe gün galýar. Şo wagtda onuň parazatly ýaranlarynyň biri Nedir üçin Hafizyň diwanynyň palasy. Netijede aşağı gadal gelýär. Hemme dilberlerden alsaň da yaraşar diýen paç. Çünki älim hupplarynyň başyna sen täç. Humar gözleriniň pitneli hemme Türkistan, zülpüň toguny berer, Hint bilen Hytaý hyraç. Bally agdan hyzyr usuwuna mudamalyk berdi ömür, doduň süýjüsi, Misir gandynyň aldyry waç. Bu pal Nedir Şah ören ýaraýar. Şo wagtda Hafizyň hemde şahşyra guburlaryny daş töwre bilen remont etmekle buyurýar. Eskeriň başarjanglygy. Eýran goşunlary Bagdada hüjüm eden mahalyna Nikşe diýen ýerde bolan uruşda Türk goşuny ýeňilşe tede bar bolýar. Uruş gidip turun wagty Bendali Owşar atly Nedir'in eskerleriniň biri Türk eskerleriniň birini öldürip, onuň kellesini kesip atynyň boýnuny asýar. Uruş mon dowam edýär. Uruşa galygan bir esker kem-kemden üýel goşunlaryny daşlaşýar. Gün ýaşýar, garanky düşýär. Ol ýoluny ýitirip çölle tergizdan galýar. Netijede bütün gece yol yürümeli bolýar. Erteden atanyna teretse, ol Bagdad şäheriniň diwaryna golylan eken. Görse o da Irak'tan bir näçe Türk esker gelýär. Bennal şartlyk bilen atyň boýundan asyly kelleni bir çetde gidilip, asla aljalamazdan ezberlik bilen olra garap, men Nedir Şah'nyň tarapyndan wekil, Ahmet Paşa tapşyrmaly sargydym diýär. Düşmanyň eskerler onu hormat bilen Ahmet Paşaň ýanyny ýetýärler. Bennal onuň bilen ýüzbeýiz bolanyny Nedir Şah'nyň adyny şeýle diýär. Bu boluş bolmaýar. Ýa galadan çykdy tögeşet, ýa da şäher tapşyr. Ahmet Paşa şeýle jogap berýär. Nedir Şah aýt. Eýran ýurdunyň ygtyýar sen elinde. O ýerde näme deýinni sen edip bilýärsiň. Emma men bir ýerde öz ygtyýarym ýok. Bagdady sana tapşyrmak üçin Osmanly kaýsarynyň paşasynyň men buyruk almaly. Şondan soň Ahmet Paşa ýanky eskere gadarly hezet edip, soňundan ýanyna bir näçe Osmanly eser goşup ony sag salamat Nedir'in goşunyna ýetirýärler. Şeýdi bol esker özüni ölümden halat edýär. Bu habar Nedir şaýetini ol öz eskerine taňrylkyny aýdyp onu sirgilýär. Soň Diyarbekiriň Fettah atly serkerde häkimini Ahmet Şah'ň ýanyna berip, eskeriň elten sargydy men tarapymdan däl, ol özüni halat etmek üçin şeýle dady
toslap taptır didiriye. Nedirin haybatı. Nedir şanın terdarlarından biri öýüne oturka, onu nedir ýanyna çagyrýar. Ol gorky powtula düşýär. Aýal ony bu halatda görüp, "Ne beýle gorkýasyň? Nedirin aýaly bilen men gatnaşygymma? Ola nedirden beýle gorkanok?" diýe. Terdar, nedirin aýalynyň ondan gorkmadyga haky bar. Çünki ol ony her günne sady görnüşde görýär. Emma men olsam nediri tagtyň üstünde başy täşli, ýan ýaragly dabaraly, haýbatly görnüşde görýän. Şoň üçin men ondan gorkma hakymma diýip jogap berýär. Dileg bitirýän depe. Hemedanyň ýanyndaky Hazretrewe dileg bitirýäninden bir beýik depe bar. Gadime ýamdan Hemedanyň iraty öz dilegleriniň ýerine ýetmegini isleýänlerini şo depeýanyň üstüne çykyp dileg edýär ekenler. Nedir şa Osmanlılar bilen eden uruşlarynyň birini? Sögeşe uğramadynyň öň ýanyna öz serdarlary bilen şo depeýanyň üstüne çykyp aşyk oklap palatdy. We eger aşygy çügemdi, ol alsy gopsa, bir uruşda ýeňer, ýogam ýok diýe. Tötäniň aşygy çügenine ol alsy gopdy. Nedir şa? Bu palan hoşal bolup türklere garşy gaýdygy sögeşje, olar ýeňýär. Şondan soň şo depe şöhrat gazanyp başlaýar. Nedir şa onuň üstüne bir zaýam saldyrýar. Puguta düzgün adam. Kavkaz uruşlarynyň birini nedir şanyň serdarlarynyň bir näçeri. Onuň gurun Aýşe Şert meýilhine gatnaşýarlar. Şoňyň ertesi oğuşorlaryň garakly taýpadyndan we nedirin ýakyn adamlaryny bolan serdarlaryň biri iş wagty şanyň huduryna gülýär. Muny gören nedir? Onun alın dişlerin çekmekle buyuruyor hemde. Diyin zarış meýilhine adat bolsaňda, resmi ýagdaýda hökman düzgün adam saklamalysyň diýe. Nedirin oýuny. Günlerde bir gün nedir keýpsiz hally Nürze Mihtihan bilen köşkün baskan çagyran ýokary çykyp barşyna oňa şeýle öýlenýär. Nämeseň etdi meni güllür. Eger gülküm tutmasa seni ölüme uýraryn. Nürze Mihtihan her näçe gülkül söýler aýdyp nedir güldürjek bolsa-da başa barmaýar. Şa asla gülmeýär. Baskan çagyň ahyrky iki pellesi galynyna Nürze Mihtihan öz ýanyny pişirdip bir zatlar aýdy. Onu orta nedir eşitdi. Nürze Mihti, "Ey Allah, men nämesemde peýda bermedi. Inneger bu ogruş tä soňky pelleçenini gülmese gat men günüme. O men başym ýerdi. Ene şu söýgün söýlerini eşitenne nedirin gülkü tutýar. Betwagt esgeriň temmedi. Hindistanyň Kernallyň ýerine nedirin goşuny Hindu goşunlarynyň garşysyna ýüdübey bolup durka. Nedir gecelerine çadırlarda setüýün bolmalylar. Hiç şeýle ot ışık ýakmalylar diýip buyruk berýär. Şo geceleriň birine ol Tehmasip Khan Jelayir bilen goşun ordusyny barlap ýörkä, daşdan bir çadyrda ölüti çyşyk görünýär. Şo çadyra baryp görseler, bir ýesker şem ýakyp, şonuň ýagytysyna hat ýazyp oturun eken. Nedir oň ýanyna baryp onuň näme ýadyň diýip soraýar. Ýesker adaglema hat ýadyň. Nedir? Hani ýazanyň oku diýe. Ertir düşman bilen söwüş başlanjak. Eger uruşda ölsem, şu hat saňa ýazan iň soň hatym bolar. Seni Hudaýa tapşyrýan diýip okuýar. Nedir ýeskere garap, şonuň ýerine häzir giýje. Men şanyň beren buyrugynyň tersine şem ýakyp, saňa hat ýazdym. Öz ýeskerlik wedipem amal etmänim üçin temmi edilmäge münasip. Şoňa görä, hanjar bilen garnymy ýyrtyp, hut şu ýerde ýer astyna girýän, ebedirlik koştoşýan diýip ýazdy. Şondan soň o ýesker hanjar bilen öz garnyny ýyrtdy. Şo giýen ödünni ony ýerleýärler. Yerini aydıran şögür. Hemedanyň ýakynyny nedir şa bir depeň üstüne çykyp, bir daşyň üstüne oturup, eskerleriň Osmanlylar goşuny bilen söwüş edişini syn edýär. Howa tupan ekeni. Bir item nedirin ýanyna durun eken. Nürze Mihtihan hem şo ýerde bar eken. Şonu nedir şa? Nürze Mihtihana garap, "Şu mekan şu ýagdaýymy münasip etdi." Bir şygyr aýtdy buyurýar. Nürze Mihtihan durun ýerine beýinsinne şart şurt edip şu beýda aýdy. "Howa tupanu, hemdemim it, oturguzum daş,
bağışı heňne derek top tüpeň sesi boýdanmaş. Nediriň sorugy hem temmidi. Bir gezek Nedir Şah öz goşunlary bilen bir çölle düşýän wagtlary, şo goleýde bolan owalaryň iratynyň bir adam oňa şikaýet edýär. Ýagny bir eskeriň dowar bilen gatygyny alyp içenini aýdýar. Nedir Şah şol eskeri çagyryp sorak edýär. Emma esker beýli işiň bolanyny inkar edýär. Nedir Şah ýanky şikaýet eden adama garap, "Häzir şu eskeriň garnyny ýarjak. Eger içinden gatyk çyksa, ol öz jezasyny alan bolar. Ýogsam seni öldürecek" diýär. Şonda şikayetçi kabul edýär. Emma esker boyun toglaýar. Nedir oňa? "Endi sen iki gün etdiň. Biri araýaty zulüm etdiň. Ikinjisem Nedir ýaryn hödediň. Şondan soň oňa temmi bermekle buyurýar." Erjellik. Nedir Şah Kandahar uruşunda şäher bir näçe wagt gagap ýatmaly bolýar. Ol uruş derali halis ýadyya, halyn düşýär. Günlerde bir gün bir diwaryň kenaryna oturup şuň oýa gidýär. Tötäniň gözi diwardan ýokarlygyna çykyp barýan bir garynja düşýär. Ol bir däneňi agdyna alyp diwaryň üstüne ýakynlap berenine däne agdynyň gaçýar. Garynja ýene ýere düşüp şol däneňi agdyna alyp ýokardyrmaşmaga başlaýar. Ýene de däne agdynyň gaçýar. Ol ýene düşüp däneňi agdyna alyp ýokary çykarmaga talaş edýär. O diwaryň ortadyndan aşanyna däne ýene gaçýar. Garynja 7 gedek şu işi gaýtalýar. Ahir soňunda ýanky däneňi diwaryň üstüne hiýnetdi. Nedir bu akan görüp? Her bir işte durnuklulyk, erjellik derali üstünlük gazanyp, maksat etip boljakdygyny göýdirýär. Onu öwratalýar. Şeýlekde Kandahar gawamy dowam etdirip, iň soňuna ýeňiş kazanýar. Şu rowayat Emir Teymur barada da aýdylýar. Gözü kör ırda bolýar. Bir gece Nedir goşun ordusynyň çadyrlaryny barlap ýörke, bir çadyryň gapdaryny geçip barsa, görse ondan çyraýanyny ok. Ol daşardan "Näme üçin bu çadyrda ışık ýok?" diýip gyýgyrýar. Çadyrdan biri "Kör adama çyra näme gerek?" diýip jogap berýär. Muny eşitden Nedir o sesiň öz ogly ırdaguly mürdäň sesini aňýar. Şonda şeýle bir gahar gelýär. Hatda şo güniň ertesi ogly ırdagulynyň gözi oýulyp kör edilen wagtyna şo ýerde bolup, şol işiň öňüne almak üçin töwella etmedik adamlary ölme buyurýar. Ýatkeşligi synap görmek. Nedir bir ýere syýahat edip barşyna ýolly, belli bir ýerde mürde mihtihandan syýahatda ýaňsat we güýçli ýemit näme diýip soraýar. Mürde mihtihan çörek güle ýumurtga diýip jogap berýär. Şo syýahatdan bir näçe ýyl geçýär. Tötäniň ýene bir syýahatda ýollar şo ýerden düşýär. Nediriň bir näçe ýyl şondan öň soran soragy ýadyna düşüp, mürde mihtihanyň ýatkeşdigini barlap görmek maksady bilen mürde mihtihan näme bilen diýip soraýar. O da tiýirlik gören Gurban 9 bilen diýip jogap berýär. Bu jogap nedire ýaraýar? Mürde mihtihanyna nediriň ýatkeşdigine we huşuna geň alýar. Wada wepa etmezlik. Nedir Şah Maşatda Imam Irdanyň guburynyň üstünde salynan jaýyň ortasyna ýerleşýän su anmary üçin Hiratda bolan bir daş getirmek isleýär. Muny amala aşyrmak ören kyn bolan sebäpli hiç kim onu boyun almaýar. Ahyrda bir adam o daşy 30 günne maşada getirmek boyun alýar. Emma ol öz ýanynyň oňa hyzmat edip, syla alarny umyt bilen beren wadasyndan 2 güniň ýagny 28 günne o daşy maşada getirýär. Nedir oňa? Eger bu adam wepa edip 30-njy gün daş getirin bolsaň, hükman syla galardyň. Beren bu adam amal etmän 2 gün getirin üçin syladan mahrum boldyň diýär. Hafiziň diwanynyň atylan pal. Nedir Şah owanlar ýeňip olar Irakdan Isfahandan we Parsdan çykarandan soň Osmanlylar da Eýran topragyndan kopup çykarmagy ýüregine dugýar. Şu maksat bilen ol Hemedany, Kirmanşany eýlep soň Tebrik almagy urýar. Şonda geljekki ýagdaýyň, boljak uruşyň näme gutarjakdygyny öňünden bilmek üçin Hafiziň diwanyny palatdy. Tötäniň aşaky gadar çykýar. Şahatlyk getirdi içki, aşyldy ýel bilen gül. İçmegil meýsaz bilen müftülerden ýaga bol. Şygyryň bilen aldyň sen Iragy Parsy Hafiz, nobat ýetdinni Bagdada töwride gel. Hammamyň golyndaky möhür gazýan.
Bir gün nedir kilattaka hammama gidesi geliyor. Hammamın kapsına baranna bir mühür gazyana göz düşüyor. Ona men üçün hammama girip çıkkansam bir mühür gazyp tayarla. Onun yüzünne Kur'an'ın üçtürözü. Hem de men ve atamın adı bolsun deyip buyuruyor. Bir işi buyuruyanın nedir şadığını bilen yankı mühür gazyan adam alzıraya, ne etçeğini bilmeye. Şonun onun şägerdi ustadın şeyle çıkkınsı ýagdaýa düşenini görüp, "Ya eyyehul muzzemmil, kul avhiye tebarek, nedir uliye ifşar ferzende mir mübarek" dip yazdı. Mühür gazyanına şeyle yazıyor. Nedir hammamdan çıkanını ona veriyor. Şeylerlikte nedirden hıyra gamalıyor. Diş dögücü cevap. Rivayetlerde aydırışına göre nedirin bir eskeri bir näçe owan eskerini Şirada ekitmäge buyurgalýar. Olar ýolly barışlaryna günaba atdyň ýere ýetenlerini owan eskerleriniň biri hetden aşa begenç bile hoşal bolup, hut şu ýerde owan güýçleri Safawiýlaryň goşunlaryny eň soňky ýerek ýeňipdir diýe. Şonun köp wagt geçmänki. Olar Şirazyň 18 kilometr demir galyk günne yerleşýän Zergan diýen ýere baryp ýetdiler. Şonda ýanky nediriň esker owan ýerine garap, hut şu ýerdedir. Nedir şanyň goşuny owanlaryň eň soňky eskerine çenni ýok edipdi diýe. Sen ýaly terdar ýokdy. Nedir şanyň owanlara garşy uruşlarynyň birini bir türkmen eskerine göz düşýär. Ol goşunyň atarlaryna düşmandan alym merdimini töweş edip, olardan en semesini öldürýär. Ýene de gahrmanlar söýüň okturlýar. Onuň şeýle batylygyny gören nedir şa, ony ýanyna çagyrýar ondan. "Seniň nire dedin? Safawiler döwründe. Eýran goşunlarynyň owanlardan maskar bolup ýeňilýän wagtlar ýokmudyň?" diýip soraýar. Şonda ol esker, "Şagym, men ýaly eskerler şo wagtda da köpdi. Ýöne siziň ýaly terdarymyz ýokdy" diýip jogap berýär. Gurbagalaryň lal boluşy. Nedir şa Malendaran şäheriniň birinde köşkde ýatyrka, gurbagalaryň wakkyllygy on rahat uklamagyna piýas gelýär. Şonol Mürde Muhtahana gurbagalaryň sesini kesýän buyruk berýär. Nediriň buyruk hükman ýerine ýetirmeli üçin Mürde Muhtahan şäher agtaryp köp oýrunmaly bolýar. Ahyr soňunda bir goýun öldürip, şonuň içegelerini çykardyp, arastarap, ýel berdirip, gurbagalaryň wakkyllyyan howuna taşlady. Şonuň hem gurbagalar şol ýel berilen içegelerden ýylan döýdüp gorkup, testlerini kedip her gaýdy bir buruşda ukulýar. Nediriň esirlik ýaşaýşy. Tehran bilen Tebriziň ýoluna Miýananyň golaýyna Şapbasyň döwründen galan bir kergun saraýy bar. Nedir bir giýje aýazly garly sowuk howada ýeketäk öýe şu kergun saraýyň gapysyndan girip, "Iýmäge nämeňiz bar?" diýip gaýrýar. Kergun saraýçy ýumurtga bardygyny aýdýar. Nedir bir näçe ýumurtga bişirmegi buyurup öýdi, atyna iýim bermäge meşgul bolýar. Soň bir az naharlanyp kergun saraýçy, "At iýimini ip bolunny, meni oýur" diýip atyň keçedin üstüne örtüp ýatdy. Kergun saraýçy onu aýdyn wagtyny oýurýar. Nedir saltlyk gulatlanyp kergun saraýçy garap şeýle diýär. "Ýakyn wagtda şu ýere bir näçe esker gelip ýeter. Şolary bir ýerde saklanmasynlar, tez hereket etsinler" diýip nedir buyurdy diýär. Kergun saraýçy nediriň adyny eşitende howatyrlanýar. Nedir ona bir näçe kümüş pul berip ýola düşýär. Aýdaşýaly bir näçe tagatdan nediriň goşuny şo ýere gelip ýetdi. Kergun saraýçy nediriň buyrugyny eskerler aýdanna, olar saklanman ýollaryny dowam edýärler. Aralyş. Haçan Pethaly şa gazar horasana gelenne. Nedir şanyň agtygy Şahruhyň ogly Nedir Mürde maşat eken. Şonna Pethaly şa gazaryň buyrugy boýunça onu öldürýärler. Soňlar şu sözlemi köp gezek tekrarlar eken. Nedir şa babamyz Pethaly han gazary maşatda öldüripdi. Indi bola Pethaly şa şo zalim Nedir şanyň soglugy Nedir Mürdeden onuň arnaly. Ganysi. Dağıstan uruşlaryna bir gün Nedir nahar ýemek üçin Ara derýasynyň garasyna bir ýaşy daşyň üstüne oturýar. Gollaryny çermep gany bulaşan gylyjyny dyýdyryň üstüne goýup çörek güle towuny ýup başlaýar. Şo ýerde Nedir şa Rus padşahynyň elçisiniň ýanyna talep edýär oňa garap, "Eýrany degişdi bolan şäherlerdäki Rus goşunlarynyň perman berjerini ýylan et. Eger tezlik bilen şol şäherleri boşadyp eýdana gitmeseler, men edil şu görüşüň ýaly, şu ýerden olaň üstüne hüjüm edip hemmesini öldürip, jesetlerini deňde döküp, kelelerini Rus imperatoryna ýebererini.
Bir ýagdaý iýilçi imperatora habar berýär. Men nediri geyimler ganytyny berýän halatda gördüm. Rus goşunlary näçe tiz Eýrandan çykdylar, şonça oňat boljak diýip maslahat berýär. Şondan soň imperatoryň buyrugy boýunça Rus goşunlary hiç şeýle uruşdy. Eýran şäherini boşadyp Nedirin ygtyýaryny berýärler. Şaparazlyk. Bir gezek Nedir çölde awlap ýörkä öýd eskerlerinden daş düşýär. Ören suwsap ýörüşine bir çeşmenin başına barýar. Görse bir owa aýaly çeşmeden suw alyp duran eken. Nedir onuň küýdesini alyp çeşmeden suw içjek bolýar. Aýal gahar bilen sen Nedirin esker dälmi? Ulusasy men küýdämi ýyldyryp oň gadabynyň gorkmaýamyň diýär. Nedir aýalyň bu sözlerini eşitip utanýar, onuň ötünç dorýar. Soň goşawuşlap suw içjek bolýar. Aýal suwy bulan çokladyp başlaýar. Nedir muny görüp gaharlanýar, sebäbini soraýar. Aýal ilk sen tanamadym. Ýüzüňe siňe seredip Nedir şadyňy bildim. Özüň ýady innamyň derli hally, sowuk suw içjek boldum. Ne hoşlarsyň öýdüp gorkdum. Inneger temmi bermäge laýyk bolsam, jylap berip bilersiň diýär. Nedir aýalyň sözlerini makullap, oň hoşa maýyl gedýär. O öz goşunyna tarap ugrýar. Ol öz ýanyndan şunun ýaly gadardan halk hiç açan düşmanyny yeňilmez diýär. We şonan süren Nedir hemişe uruşlarda ýeňiş gadarmypdyr. Palatmak we umytly bolmak. Nedir Bagdada goşun çekenine birinci gedek yeňilýär. Eýran eskerler gaçyp dargaýarlar we her kim öz owazyny tarap ugrýar. Nedir de adamlaryň aýry düşüp ýeköz Eýran tarap gidýär. Ýolda gelişine öz ýanyndan inni men işim gutordy, güýç gudratym elimden gitti diýip oýlanýar. Ýeder şu pordatda ýöňünden gidip barýan iki tane eskere göz düşýär. Nedir ýöz ýanyny pikir edýär. Şu ki esker arkaly paratayyn. Eger olar men buýrugymy yerine ýetirseler, men şol ýöňü nedirdigim we işimiň gutormandygy ma'lum bolýar. Egerde yerine ýetirmeseler, onu men ýoly düşüp öz owama gidibermeli diýip oýlanýar. Nedir gidip barşyna şol iki eskeriň ýygynyň ýetdi. Şolaryň birine beýleksini öldürmek buýurýar. Ol esker boyun egip tezlik bilen ýoldaşyny öldürýär we haýyp öldürünim öz doganymdy diýär. Nedir bir palyny hoşal bolup öz geljegine umytly bolýar. Ol öz ýanyndan men entegim şo ýöňkü Nedir ekenim diýär. O doganyny öldüren eskere hoşallyk bildirip köp kömek edýär. Hacı Abbas ulynyň jezasy we Hacı Eşrefiň sylagy. Nedirin tek paşçalyk etmeke. Buğday getirmek üçin öz obasyndan Horosanyň demir gazygyny ýerleşýän raýonlaryň birine gidýär. Galanyň skladyndan bir muktar buğday satyn alyp, çuwallaryny doldurýar. Alan buğdaýlaryny ýükläp gaýçyp bolup Turka skladyň hojaýyny Abbas Hacı gelip skladça käýýär. Näme üçin meni ruhsy bir türkmene buğday satdyň diýär. Nedire bolsa alan buğdaýlaryny ýygyny dökmek buýurýar. Nedir köp towukka edip, biz siziň mihmanyňyz, bir näçe gün wer garaşdyk. Buğdaýyň bagasyny näçe diýseňiz berjek diýip ýalbarsa-da, hojaýyn kabul etmeýär. Asla size buğday satjak däldi. Çuwallary boşatdyryp, Nedir gadap bilen skladdan çykaryp koýýar. Nedir oňa garap, eger güýjüm bolsa, berk temmeni bererdim, haýp diýär. Abbas bolsa oňa, her wagt şa bolanda, men gözlemi kör etmäge buyruk berýär diýip ýaňsyraýar. Nedir pahir boyunna urlanýar bolup o ýerden daşykýar. Tötäňden şo ýerde bu akany görüp duran Hacı Eşref atly başga bir adam Nedirin halyna rehminýär, onu öýüne kirip hyzmat edýär. Soňundan bolsa oňa gerek mukdarda orta baha bilen buğday satdy. Gitjek wagty ýollayjak naharnam taýýarlap berýär. Bu akadan ençe meýil geçýär. Nedir serdarlyk derejesine ýetdi. Bir gerek öz goşunlary bilen şo ýere barýar. Şonu Abbas ulyny we Hacı Eşrefi ýanyna çagyrýar. Ola gelenlerine Nedir Abbas uly öýlenip, bir näçe ýyl mundan öň maňa näme aýdypdyň, ýadyňdamy? Şolaydan söýdüň inni ýerine ýetireýin diýip, oň iki gözüni köretdirýär. Soň Hacı Eşrefe garap, men seniň skladyndan buğday ýüklen wagtymda şo ýerde köne dolumy galdyrypdyryn diýär. Hacı Eşref hawa, häzirim şo ýerde durundur diýip, bir adamy berip onu getirdi. Nedir onuň dogurçylygyny we edin hyzmatyny nazar alyp, mülkünden salgyt almazlygy buýurýar. Gudratyň lezzeti. Darage ýaşullarynyň rawayat etmeklerine göre, Nedir ýaş wagtyna destgirt diýen owadan Sadat galasyna atly bar ýaka. Ýoly bir gawun garpy ekiren bakşaň sününüşýär.
Atın üstüne galıcı birin gağunun, garpazdan dürtüp alýady, bişen bolsa ip pişmediğin zaýlap taşlýar. Birden ekin takçılı gelip, onun üstüne gıygırıp başlýar. Näme beýle daýaçylyk edýäň? Eger hojaýynyma etsem, sen mazarjy temmeň berer diýär. Emma nedir oň sözlerini asla gulak gabyrtmaýar. Takçı alaşda galyp oba gidip ekiniň eýeti bolan gala häkimi Seyda habar berýär. O da bir näçe gidi nedir tutup getirin diýip buyurýar. Olar barıp nedir atynyň nüşürüp mazaly ýençýärler we Seýdiň ýanyna alyp gelýärler. Seýid galanyň ilatynyň öňünde nedir maskaralýar. Oglanlar, bir bet gerişiň ýüz gözüne bolgusa ýabysyna, onuň eýer şaýyna seredin diýip ýaňsylaýar. Galanyň ilatyny maskaralýarlar. Ahir soňy Seýid onu kovup berýär. Bu wakadan ençeme ýyl geçýär. Nedir paşşalygy etdi. Hindistany basyp alyp Maşada gaýdyp gelişine, ýolly Darageziň 12 kilometrligine we Sadat galasynyň 10 kilometrligine bolan çapyşly owasyna düşýär. Şo ýerde Seýdiň aýdan gyzytly sözleri ýadyna düşýär. Onu tir getirme buyurýar. Haçanna Seýid Nediriň ordusyna gelenine, onun goşunlaryny köp sany gözel ahal tekatlaryny, olaryň gammat baha gowherler bilen bedelen eýer şaýlaryny görüp gen galya, o gorkup howatyrlanýar. Nediriň garaşyna gelenine bolsa, onuň haýwatyndan dabarasyndan ýaňa titrep başlaýar. Nedir oňa seredip, "Ha, men nenen görýärsiň? Ýüz gözüm keşşüm nähili. Atlar olan eswaplaryny çykdy." diýär. Seýid alzyraň ýagdaýda, "Men gudratly wagtym saňa isleýänim etdim. Indi sen gudratly, men bilen näme diýeni sen edip bilersiň" diýär. Seýidiň şu mert sözü nedire ýaraýar. Netijede onun günäsini geçip, Sadat galasynyň giýdejini, onun ýanyna akym musulman atly çeşmeýelemeňe bagşlaýar. Häzirki wagtda da şo mülk Seýidiň nesilleriniň ygtyýaryna saklanyp gelýär. Esker iýmiti. Nedir Kawkaza uruş edip ýörkä owanlar Hyratdan Maşada gelip şäher gawap ýatyrlar diýen habar eşdiýär. Şo ýerden gassagly Maşada tarap uğraýar. Ýolda Nişabur ýetenne bir kerwen saraýy barýar. Şonuň hojaýynyň iýmäge nämeň bar? Uňyň toşabyň ýagyň barmy diýip soraýar. Kerwen saraýçy şo zatlar tezlik bilen tap getirýär. Nediriň hut öýde o zatlary garaşdyryp hamir edýär. Mazal ýugurýar. Bu 3 tane uly togala gedip bir togalokdan azadyk ýyp galanyň horjyna salýar. Beýleki iki togalok bolsa kerwen saraýçy berip, "Meniň eskerlemden bir näçe şu ýere gelenine, şolara ber. Hem de olara aýt. Bir ýerde saklanman, dizabatda öýlerini maňa getirsinler" diýär. Kerwen saraýçy Nediriň buýrugyny ýerine ýetirýär. Netijede Nedir ýeňişgadanýar. Kelatyň genji hadynasy. Nedir şa öýdüriň dürli ýurtlardan getiren köp mukdarda gyzyl kümüş pullaryny, gammat baha gowherlerini saklamak üçin Kelat galasynyň beýik daglarynyň başyna ýörüte zat alýar. Baýlyklary ýetirle götürdip eltdirip, soňundan olary öldürýär ekenler. Her bir hadynada bolsa, diňe bir adam sakçy hökmünde belleýär ekenler. Onuň ýygyna gaýtmagy ýoluny baglap, adygyny da aşakdan eltýär ekenler. O ýokardan tanap sallap alýar eken. Bir gün sakçy görse, adyk getiren adamlar näýe çeken. Sakçy olaryň pärleriniň bozukdugyny aňyp, tanapyny aşak sallamaýar. Şeýlelikde ol köp wagtlap suwsy we adyksy galyp pelek bolýar. Ýa-da döwürdi. Nediriň gaznasyndan bir muktary şo Kelat daglarynyň başynda bamış diýen gurruny halk agdyny eşitmek bolýar. Emma anyk ýerini hiç kim bilen okmuş. Kämahallar tiýil gelenine, şo daglaryň eteginden ýek ýarym kümüş pul tapylýar. Permanyn boyun togulamak. Uruşlaryň birini nedir serdarlarynyň birini bir näçe eser bilen birlikde duşmanyň geçäýme ähtimal bir köprüni gorap saklamak buyurýar. O serdar yeterlik güýç bilen şo köprüni saklamagy gurýar. Emma o baranyny köprüden geçip duşmanyň üstüne hüjüm edip onu ýeňýe we gaçmagy mejbur edýär. Ol ýa-da oňa hyzmat edenlerini öýdüp nedirden syýraga garaşýar. Emma haçan nediriň huduryna gelenine ol oňa gatykýaýar. We sana köprüni gorap saklamak buyurulupdy. Näme üçin bir ruhat duşmana hüjüm etdiň diýe. Soň perman borup onu jidalandyrýar. Hakykata öwürlen düş. Nedir bir gedek Yebivertden, Bawertden 3-4 adam bolup Maşada bar ýakalar. Gizi ýolda ýatmaly bolýarlar. Nediriň süýtdeş dogany Ibrahim ýatman garawul bolup oturýar. Nedir uklya düş görýär. Düşünde onuň ýanyna bir adam gelip, "Meniň bilen ýör, seni çagyrýarlar" diýär. Nedir oňa ýene düşüp gidýär. Bir agaçyň ýanyna barýarlar. Görse onuň saýasynda bir nurany adam otur eken. Aýaklaryň üstünde bolsa bir gylaçyk keterdip goýan eken.
Nedir alıp gelen adam bir hezret alıdır diye. Nedir ona salam veriyor. Al ona garap, sen nedir oğuşordun? Sen soponsu goyun sürüsü al sergizdan olup yürün, dağınık ilat halat edip, bir bedduatlıktan uturmursun. Sen sürüyünün saksı itisin, onu golap saklamalısın diye. Son Hezret Ali ona bir kılıç verip, sen İran'ın şahatı olursun diye. Nedir, senin bir sözlerin doğurduğun men ne edip bileyin diye. Ali, şunu şan bilen, edil şu portatta senin yoldaşların şöyle yakınlaşıp geliyen bir kergön talama garaşıp durlar. Emma sen olun yunun al, olara ait. Ol kergöne ziyan getirmesinler. Bir näçe sagat garaştırınlar, başka bir kergön geler. Şonun ak tıllalary alın, iýişiň şowuna bolar. O tıllalar ne hakdan olan yerine düşendir diye. Şu portatta Nedirin doğan Ibrahim onu okuduğunu görüyor. Nedir göründüğüşünü ona beyan ediyor. Şu wagtyň özündeki bir kergön yakınlaşıp gelýär. Yoldaşlaryň taýlajak bolýarlar. Nedir her edip ýetip edip olar bir işden saklaýar. Bir näçe sagatdan başga bir kergön gelip ýetdi. Nedir da onun aktyrlary eýelýärler. Şondan soň nedir? Inne düýüşimiň hakykatlygyny düşündim diye. Hop salmaklygyň ulaglara täsir edişi. Daragedin yakynnaky Allahu Ekber atly dağın geçmedi ören kıyın bolan ýolundan Nedirin eskerler top arabalaryny dağın üstüne çıkarmaly bolýarlar. Emma ulaglar toplar dağa çıkarıp bilmeýärler. Şonu bir esker eger Nedir şa maňa aman berse, men ulaglar toplary dağa çıkarýaly bir işe deyin diye. Şa aman berýär. Ýanky esker top ýüklerini ulaglary puto gamçylap başlaýar. Hemde gat sesle gyýgyryp Nedir söýüyor. Ulaglary da hop salyp gorkuýar. Eger ýaltar getseler, Nedir şanyň buyrugy helak boljakdyklaryny aýdýar. Şeýle söýgünüşler gorkulmaly netijesinde ulaglar zor edip toplar dağın başyna çykarýarlar. Möhür gazdyrmagyň sebäbi. İran şaýlary ýaýtyda Afganlar, owanlaryň zulüm sisteminden ejir çekýän wagtlary Necep alimlaryna öz agyr ýagdaýlaryny bildirip bir näçe hat ýollapdyrlar. Olardan himayet isläpdirler. Necep'in ulu teyit alimlerinden biri bir ýagdaýy eşitip ören howzura düşýär. Şeýle halatda ol bir gece düýüş görýär. Düýüşinde Muhammed peýgamber bilen Hezret Ali'nin huzuruna barıp İran şaýlarynyň arda şikayetlerini beýan edýär. Edil şu portatda Abbas ibn Ali gapydan girýär. Ol boyuny bagly bir haýwan öz ýanynda alyp gelýär. Ol haýwan ören haýwatly. Onun gözlerinde kişi eken. Şol adam gelenden soň Hezret Ali tirlikde şaýlar halas bolurlar diýär. Düýüş gören Seyit enşeme otlap öz gören düýüşiniň ýorgudyny bilmegiň intizaryna gelýär. Nedir şa iş başyna geçýär. Bir gedek Nedir Necebe ziýarata barýar. Şäheriň hemme alimlary we ruhanlary onuň huzuruna barýarlar. Diňe ýanky meşhur Seyit barmakdan boyun gaçyrýar. Nedir şamynyň sebäbini soraýar. Ol takwa adam. Barş gelişden tiyadatdan daşta durýar diýip jogap berýärler. Nedir şany ähil bolsa-da onu görmek isleýär. Seyit nähil meýletse, şonu kabul edip, oň bilen duşmaga buyruk berýär. Seyit şaýlaryň behwidi nazarda tutup, nähalas bir ulagy münýäde bir baş Nedir şanyň çadyryna baryp gelýär. Ulagyň owsaryny bolsa, çadyryň gazygyna daňýar. Nedir şa Seyidi hurmatlap onu garşylaýar. Ýaşanyň Seyidiň gözü Nedir'in gözüne düşenni. Ol bir näçe gedek belen ses bilen Allahu Ekber, Allahu Ekber diýip gyrýar. Nedir şa howatyrlanýar. We geň almak bilen bu gykylyň sebäbini soraýar. Seyit gören düýüşini Nedir şa gurrun edip berýär. Şo portatda Nedir şa bir ýüp tapyp getirmekle buyurýar. Şonu öz gerdenine daňyp bir gece haýwan ýaly ýagdaýda Hezret Ali'niň guburuna ziyaret edýär. Soňlarym her wagt Ali'niň guburuna ziyaret etjek bolany gerdenine boyun ýüp takyp özüni haýwan ýaly edip ýakitmeklerini buyrup berýär eken. Onuň Hezret Ali ibn Ebi Talib'e aýratyn imangyny jogapdyr. Şonuň üçin onuň guburuny remont etdirip eýwanyny da gyzyl saýdyrypdyr. Şo wagtdan başlap özü üçin Ali'niň dergahynyň iti Nedir ullyny ýaly ýazgy bilen möhür gazdyrypdyr. Yedullahu fawqa eydihum. Nedir şanyň buyrugy boýunça remont edilip, gyzyl şaýryň Necep'in eýwanynyň gapsynyň ýokarsyna ýazmak üçin münasip bir sözlem aýtmagy ustalar Mürdemikti hanyň haýyş edýärler. O bolsa Nedir şadan soraň diýe. Ustar Nedir şaý tutýarlar. Şa gapynyň ýokarsyna Yedullahu fawqa eydihum. Allah'ın eli olan ellerini yokarıdır. Allah'ın güç kudreti olankudan yokarıdır diyen yazgıyını yazmakla buyuruyor.
Nedirin şeýle ajaýyp sözleri ýazmaklygy buyrunyny eşdenine mürde mihtihan geň alýar. Ol bu sözler hökman Allah Taala'dan nedire alham bolundur diye. Şonu barlama üçin bolsa bir näçe gün soň ýene-de nedirden sorama usturdan talep edýär. Olar soranlaryna nedir öňk beren jogabyny unudan üçin şo öňk gaýdanym diýip jogap beripdir. Ayal erkeň işine gatışmaly däl. Bir gün nedir şanyň ören ot görýän ayallaryň biri oň bir işine gatyşyp onuň şol işi etmediligi haýyş edýär. Nedir şanyň muňa gahar gelip ayallar men işime asla gatışmaly däldir diýe. Ol ayal aýdyn sözüne pişman edýär. Teşnelik. Haçan nedir şanyň goşunlary Kirmanyň ýoly bilen maşada bar ýakalar. Lut şölünni. Tebes şäheriniň ýagyndaky susuzluk zirarly agyr ýagda ýetdi bar bolýarlar. Eskerler ölüm hupabynja. Şonu nedir şa Tebes'e adam ýerip kömek soraýar. Şo wagtda Araplaryň Şeýbany taýpasyndan bolan Tebes'te ýaşaýan Alimerdan han 1000 düýe suw şereklerini ýüklep nedirin goşunlaryny berýär. Eskerler ölümden utorýar. Şonu nedir şanyň höküm bilen Alimerdan han Tebes'iň we gaýnatyň häkimligine berilýär. Onuň nesilleri häli häzretçeni Tebes'te ýaşap ýörler. Adam öldürülen geçelgi. Kelatyň geçelgileriniň biri adam öldürülen geçelgi diýilip atlanylýar. Beýle at galmaň sebäbi şeýle. Şu geçelgäni gorýan eskerleriň biri şo ýerden bir aýalyň bir näçe goýun sürüp barýanyny görýär. Ol esker bir gap bilen şol aýalyň ýanyna baryp goýunlardan bir süýs sagyp bermän soraýar. Aýal goýun tutup dur süýs sagaýyn diýär. Esker oturup goýun tutsaklaýar. Aýal esker üçin süýs sagmaga başlaýar. Şo burdakda eskeriň gözi aýalyň ýalaňaç aýaklaryny düşýär. We betini ýetdiren ikellep aýalyň aýaklaryny ýapyşýar. Aýal gaharlanyp ikeli bilen eskeriň kellesini urýada gaçyp öýüni halat edýär. Bu habar beýleki eskerlere aýalyň maşgalasyna we kelatyň häkimine baryp ýetdi. Emma awry saklamak üçin bu akaň üstüne batyrýarlar. Şu aýalyň taýpasynyň başlygy bolan wakadan haberdar bolup geçelge barýar we şol esker dagyň başyna çykaryp sorak edýär. Gapylykda bolsa ony dagyň başyny iteklep ýere taşlaýar. Netijede esker helak bolýar. Taýpy başlygy bir baş maşada gidip Orhan häkiminiň huzuruna barýar. Bulan wakany beýan edip kelatyň häkiminden şikayet edýär. Orhan häkimi de onuň gadardanlyk edip häkimlik hökmüni eline berip kelaty urudyar. Şo zamandan başlap herki geçelgi adam öldürülen geçelgi ady bilen meşhur bolýar. Ýükçü geçi. Nedir şa kelatyň hasar daglarynyň ýollaryny beklemek we gödäwçilik diňlerini saldyrmak uğruna çykýar. Emma dagyň üstüne suwlay palçyk we beýle kurallar çykarmagy ulaglar başarmaýar. Şonu nedir şa? Geçilir arkaly suw we beýleki zatlary dagyň üstüne çykarmagy buýurýar. Şeýlelikde diňler salynýar we beýleki kiçik ýollar baglanýar. Çörek gıtçylygy. Nedir şa şiirgazlyka? Aspaganyna çörek gıtçylygy bar diýip eşitdi. Şanyň ýakyn adamlarynyň biri bir gecede öýüni aspagany getirip ýagdaý düýetmäge döwtalap bolýar. Şo wagtyň özüne nedir? Oňa häkimlik permanyny berip urdy. Ol adam gecesi bilen ýol ýürep ertirden bilen aspagana baryp ýetdi. Täze ýakim şäher derweziniň ýanyna bir nan waýa. Çörek magazynyna baryp çörek soraýar. Çörekçi un tapmadym, çörek ýok diýip jogap berýär. Häkim ony çörek taýýarlamakda ýaltalyk eden üçin jazalandyrýar. Ondan soň höküm jaýyna baryp öňk häkim öldürýär. We te men hammamy girip çykýança şäheriň hemme ýerine çörek bolmaly. Ýogam çörek öldüriljekdir diýip buyruk berýär. Hammamda köpräk saklanmak üçin sakkalnahyna çalyp şol mazaly renk alýansa oturupdyr. Bir sagatdan soň ol hammamdan çykýar. Görse şäheriň hemme ýerine çörek peýda bolupdyr. Şeýdip çörek gıtçylygynyň öňarlypdyr. Galyjyň ogly nedir? Nedir şa Hindistany basyp alan ol ýurt bilen dostluk aratmaşygyny putolundyrmak maksady bilen ogly Nasrullah Mürdäni Hindistan paşahynyň ýakyn garnaşlarynyň biriniň gyzyna öýlendirmek isleýär. Şunu ýetdiler hawşy berýär. Emma hawşylyga gidenler netije gadanman, ýylaryny ýögürlüp gelýärler. Çünki olaryň şeýle diýip bar eken. Hind şahlarynyň netininden bolan gyýda öýlenjek adam özüniň 7 arka şa netindenligini sanap beýan etmeli eken. Hawşylyga baranlar bolsa şeýle etmeň ötünden gelip bilmändirler. Şonu nedir şa bolra garap, baranda aýdyň,
Nasrullah Nedir Şah'ın oğlu, Nedir orta Kılıç'ın oğlu, Kılıç da Kılıç'ın oğlu, Yedar kaçenini tana verin, sağusular şeyleyme diyeler. Gıyı taraf bir sözlerin manihini düşünüp rayçılık veriyorlar. Şeydip Nasrullah mürdeyanın toy tutuluyor. Tağıtı Tağus rivayeti. Nedir Şah köp sanını koşun Hindistan'ı eğilimi üçün yolu düşüyor. Tiz wagtda onun gedermen eskerleri Penjab, Lahore ýaly şäherleri boyuna gidirip dela varp ýetýärler. Haşan Hindistan paşahy nedir bile ýüzbeýüz bolundy. Onun hayvatynyň heder edip atyny nüşüp gezýär bilen birlikde nedire teslim bolýar. Ýödüň paşalyk täjini başyndan alyp taqdim bil nedir şawdy diýär. Nedir bolsa ol täş telpegi Hindistan şahy Muhammed Şah gaýtaryp berýärdi. Bir tağıta täjime täşdel. Bir dünýäde penasyzlaryň, horhomzularyň, garip gasarlaryň hownlardyr diýär. Hind paşahy nedir şanyň bu jomatlygyny görenden soň öýdüň hazinasyny açyp, bar baýlygyny, gymmat baha gowherlerini öýdürlüýär. Şolaň arasynda tağıty tağı satly almaz. Yakut, lagyl, ýaly dürli gymmat baha daşlar bilen bedelen gadymy şaharlardan galan bir tağıt hem bar eken. Nedir şah şol tağıt Sowet hökümini kabul edip, derden Iran alyp gaýdy. Emma Hind şah soňa wakaby edilişine puşman edýär. Welir wekiller de oňa teýin edip başlaýarlar. Şondan soň nädip şo tağıty nedirden ýygyna almak barada gije güni goýulyp gedýär. Günlerde bir gün Hind şahynyň daňa bir welir gelip, "Şahym, beýle gam musabat oturma. Bir müşgüliň alasyny men tapdym" diýär. O nähil tapdyň diýende daňa welir, "Nedir şanyň göwüni awlap biljek bir görmegi näderin tapmadym. Şonuň üstüne o tağıtyň almazlaryny, dürdäne gymmatlyklaryny ýygyna gaýtaryp bolmaly." Şah bir makullyýar. Daňa welir şonuň ýaryny näderin tapmaň ugruna çykýar. O şäher aýlanyp, ahyrda "Aya, sen dogma, men dogoýun" diýip durun owadan bir näderini gözläp tapýar. Bu arada şah habar berýär. Hind şahy o gözel gyzy ýanyna çagyrýar, gelýän saryny oňa beýan edýär. Watanyň abryny gorap saklamaklygy, nesillerden galan tağıty tağusyň almazlaryny, merwerit we dürlerini gaýtaryp almaklygyna tawsyrýar. Gyýyl kabul edenden soň, onu öz ýakyn mehraplarynyň biri bilen Irana ýolluýar. Be mehrem täzir görnüşine girip, gyýyzda kenir gyrnak geýmini geýindirip ýanynda alyp gidýär. Bir näçe wagtdan Aspahan şäherine barp ýetdi. Keniye satmak niyeti bilen bazara çykarýar. Onun görmegi hem bir hayran galýar. O barada görünür bütün şäher ýerýär. Bu habar nedir şam köşküne de barp ýetdi. Şah köşküniň emellari gelip Hindi täzirine şeýleýänler. Bilen merhemetli şahymyz gowherşinasdyr. Bu gowheryň gadaryny diňe şo biler. En gowy sen bir gymmat bahadyry şoňa sowudet. Bu sözler ýeşden ýanky täziriň ümit göwüniniň gonçaly açylyp urýar. Täzir kabul edýär. Kenir paşa laýyk bolmady, men ony şanyň hyzmatkarlaryna bereýin. Ýöne bir şertim bar. Aýda bir gerek köşkde onu görmäge maňa hiç kim päs gelmesin. Şeýdip nedir şanyň köşk emellari ýanky gyýdy köşke getirýär. Bu ajaýyp gözel gyýdy görenden şah onu tüýsürekden halýar. Ol näme diýip kabul edýär. Teýdikde o gyýdy şanyň maksud hyzmatkary bolýar we köşkdäki bar sırlardan ägä bolup başlaýar. Bir gece Kenir gyýy öz maksadyny amala aşyrma ugruna çykýar. Emma o ýolbarsyň guyrugy bilen oýun etmekliň hata işdigine düşünýär. Nediriň toplan dürli gowherleri, gymmat baha zatlary bir uly zaýda saklanyp, onuň asaram hut nediriň özüne bolýar eken. Gejeleriň birini nedir terhoş bolup Kenir gyýyň ýatak saýyna barýar. Gyýy garanky zaýda ony garşylap göwünä bolýar. Onuň mes bolup uklarynyň peýdalanyp, jaýyň asaryň ýüzünden çykarýar we başga bir otaga baryp, asaryň edil özi ýaly edip suratyny çekýär. Soň şo surat täzire berýär. Täzir bolsa, şoňa meňdaş asar ýatar diýär. Nedir şa, bir gün ertir ukudan oýanyny, bir adam gyssanymaz köşke gelip, ýüzlerçe owanlaryň Iran ara şäherine aralaşyp talaňçylyk edenliklerini, köp sanly mallar sürüp ýakdenliklerini habar berýär. Hem de şo mallary gaýtaryp almagy nedir şadan himayet soruyor. Bu habar eşiten şa goşun taýýarlap Awganistan tarap ýürüýüşe diýär. Şu pordotdan peýdalanyp ýanky Hind Kenir gyýdy. Teýdik güle täzire habar ýetirýär. Öýde bolsa şanyň mehremi bu köşk kenirleriniň beýkegi hökümini bir oturuşuk, ziyapat tertip berýär. Hem hyzmatkarlar awşam şo meýilde çagyrýar.
İçilecek şeraplary burada bihuş dermanını guýýar. Meýlet mazal gylşanna, şol şeraplary hödürläp hemmele bihuş edýär. Şondan soň herki täziri çagyryp ikilikde şol göwherleriň tagy-tagyň saklanýan ýörüýte jaýynyň gapsyny açyp, onda gymmat baha ýynan alyp, şo gijanyň özüne täzir Iranyň Hindistana tarap ýola düşýär. Nedir şa bir näçe günden owanlary ýeňip öwürlüp gelýär. Almak hem dür göwherler saklanýan mahsus jaýynyň gapsyny açýar. Görden ne tagy-tagy var, ne de alma, ne de göwherler. Şa geň garýar, oýlanýar. Soň tiyirlik bile Keniydyň yatak jaýyna barýar. Şo ýerden bolsa öz açaryny meňle açar tapyp alýar. Haçanna nedir şa hakykata göz getirenine Keniydyňda öýlenip, ey hyýanatkary çaly. Tagy-tagyň almadylaryny näetdiň? Nediriň tyýgyndan gorkmadyňmy? Nädip hazynanyň gapsyny açmak hetdetdiň diýe. Persipatly nädenin gözel edip bilen taqdim edip, nediriň ayak basan ornuny öpüp, oňa şeýle jogap berýär. Ey padşa, tagy-tagy biziň watanymyzyň namasydy. Gadymy şalamymyzdan arkama arka gelýän nişanny. Men watan namasymy azad etmek üçin öz namasymy bada berdim. Meniň niýetim pek. Men öz arzumy göýür alyp gitmedim. Ey şahym, sen biziň öýümizdi göýran etdiň. Ýalňyz göwhürimizi elimizden kakyp aldyň. Eger men hyýanat eden bolsam, şoň deregine watanymyzyň amardan gaýdyp aldym. Hudaýa şükür öz maksadymy etdim. Watanymyň ar namasyny goradym. Nedir şa? Keniydyň bu sözlerini eşitip onu öldürmäge işaret edýär. Salym wagt geçmänkä Keniydyň yatak jaýy gana goýulýar. Gyýyz dürdäne ýaly bolup, akýan gana togulyp pikilýär. Şo pursatda solan gülberden açylyp, watanyla hoşlaşyp şeýle diýär. Sen ýolunda gurban etdim bizanym. Gaýgyrmadym, sen ýolunda gül ganym. Nediriň Osmanlılar padşahy bilen Şahirana uruşy. Rivayete göre Osmanlı padşahy Nedire bir hat iýerip, şonu aşağıdaky beýtler ýazyp goýberipdir. Goşunyň sanyny sen biler bolsaň, seret ýyllara sen görer bolsaň. Osman nesli eger götürse meni, pereň penjesinden gutorsa meni, şeýle ururun agar gördü bilen bir baş gidersiň sen tä madendaran. Nedir şa Osmanlı padşahynyň bu gatyna jogap hökmünde aşağıdaky beýtler ýazyp beripdir. Daň atana erter ýüzüni açyp, ýyllar asmanyna giderler gaçyp, bölgüt gorkmaz baýyş bolda köp sanyny 200 rumla deň jüt horasanyny. Haydar nesli berse işime runak, Konstantinopolly Dikernbaydak. Huvel ali el ala bismillahirrahmanirrahim. İbtida hamdu Hudayi ahadu ferdi gadim, kadiri emzelu alimu danayu hekim. Ol ki bugün göwüýü mekany yaradyp kudratdyn, ol ki bi bahru berri halk edip şöwketdin. Iki alemde odur bendelere ýager uyar, hikmetine görner bendelere müňasar. Halky alem hemme mätäşdir ol dergaha, ol urup nuru ya köwkebu mihrumaha. Hamdy hakdan soňra ogly galam Nurefşan besena gösteriýär Hatmy Rasul Fahry Jahan. Nebiye Haşim ol Ahmedu Mahmud sıfat, kim Hudadan ol daimle salamu salawat. Alu eshabyna hem rahmeti bisyar ola hak ýawry, her kim olur ýar ola. Hamdy hak nati nebiden soňra basyt kyzyban, fardy bennelere metki şeken şahy jahan. Ol şeken dahi felek mertebeye şahra kerir, şah nadir ki ollu tek oňa ýok mislu nedir. Diýmek bolmaz bi şeken şah ki ola peýgamber, ya mukarribi melekidir olup eznogy beşer. Likçün gudraty hak zahir edip piş nazara hak oňa her kimse diýse hak diýmiş. Nesep ile şerefu fahry ojagy Teymur, Hesep ile bu jahan şahy şehanlar meşhur. Mustafa Hulku, Mesiha Demu Yusuf Talgat, bu alidani şu Hatam Kefu Lukman Hikmet. Gabiliyetle oňa verdi Hudawendi Kerim, tezu tağti şehi u adl kerimu hulku azim.
her şerafet keýdiýsem şahy şekenler kamil, merhemetten onun iltafi hudadır şamil. Ýtykady buyurur, ol şeki päkiden ahat, bakılmış sıdky huda wende ederler bileyat. Ele gelmez beýle döwlet, be sepeyhu şemşir, ola bilmez beýle ikbal, be fazlu tedbir. Sen görüp sen oňa bir saltanat, tağtu sıpah, sen görüp sen oňa täzu kemeru ferru kulah. Döwletim hafydy sen, sanadır umydym, men sana baglamış sıdyk budur täýdim. Döwletiň münkürünü sen eýledin haru delil, düşmanyň köýerlüğüne ýawurul ey Rabbi celil. Çünki sıdky biledir hakyny ey uruw ýagyn, bir sebäpden oňa ettafi huda boldy moýun. Elini tutdy, huda wende jahan gudratdan, kamyat etdi onu madala tuşawketden. Bağı tuğakbal ile hiç kim beyle olmaz baki, günkü bir döwletine elime röwşen taki. Şaky gül, noşku nema boldy, nem fayzinden. Ki bu eýşar olup, mediksera gülbinden. Nedir şa hikayeti? Nedir şanyň asly ýurdy alili ýagyna Kakra ýoluна, Arap gala, Bagırt owasyna bolun. Emma ol ýaş wagtyndan bir uruşda Irany ýetirdi şön. Ondan hem hyýwa gulydyr satylan. Hyýwada bir adam nedir şany satyn alyp bir näçe wagt saklap, ondan soň goluna bir jüýt ýöküz berip, daýhançylyk etdirin. Nedir şady ýöküz durup ýatan. Bir onu satyn alan hojaýyn onu görmäge gelin. Görse ýöküzler ýany adamhy ýer sürüp ýöreken. Nedir şa bolsa mundan bir habar köýnüni çykaryp geýmine seredip oturýarka, hojaýyny ahista bildirmän ýakyn gelip görse. Nediriň arkasynda 5 penjanyň ýydy bar eken. Hojaýyn nedirden bu ajaýyp işler görüp onu ýöne alyp barýardy. Ey nedir? Sen ýugurdyň öýtsen, sen azad edeýin. At ýara bereýin. Emma sen paşa bolarsen, gelip hyýwany hem alarsen. Şonda hyýwanyň öýtýäryn maňa berersen, nepdinden hat alyp, abat, at ýara harjasyny bilen berip ýola salypdyr. Şondan soň nedir arkaja gelip öz ýanyna atlygynyp, eýranyň bir ýanyny alamançylyga duran. Bir näçe balaja kiçijik şäherlerini eýlap, ondan içkin eýranyň içine gidipdir görün. Nediriň daşyny alypdyrlar. Bir näçe adamlaryny alyp, zordan gaçyp çykyp, bir garry kempiriň öýüne mihman bolupdyr. Aş tuğdu, emma kempir buluru meýeşden aş pişirip öňünde goýupdyr. Nedir şa bolda şemsöýlen şanyň ortadan doldurup alyp içipdir görün. Gazgın aş onun agzyny ýakypdyr. Mihman yerleri kempir muny görüp, ey mihman ýigit, nedir galtaman ýaly orta urmady, kırasyndan kemkemden alyp içerler diýipdir. Şondan soň nedir bu garrynyň aýdan sözünden akyl edinip, eýranyň çetinden gyraganyny alyp soňam eýrana paşa bolupdyr diýip aýdýarlar. Molla Pür Abam oğlunun yazan yazgılarından 1942-nji ýyl Türkmenistan Akademiýasynyň gol ýazma fondy, inventar nomerler 919. Keýmirkör we nedir şa? Keýmirköriň asly ýöri türkmen. Türkmeniň hem utomuş diýilen taýpasyndan, utomuşda hem aktaşaýak diýilen obadan. Aktaşaýakda hem gyzyllar diýen tireden. Şo gyzyllar diýilen obanyň ýaty keýmirköriň öz nesilleri bolmaly. Keýmir aga ýeneden bolanyna gözleri abad eken. Emma oğlun wagtynda pyçak oýnap öz gözüni öz kör edipdir. Soňra Keýmir aga belagaty, ýetginjeklik ýaşyna ýetenden soň şo gözümi kör eden pyçagy elimde alan bolsalar, şo wagt bir aglardım. Inni ölün şäme aglamaly boldum diýen. Emma Keýmiriň özü ýaňy ýigitlige ýetişip barýan ýaş oglan bolsa-da oba ýaş ullaryň maslahatyna goşulyp, märekede sözlemekçi bolup bir gün beýlisi ortaga çykyp, menem ýaş ullary jogap berseler sözlejek diýen. Onun oturun ýaş ullaryň bir oglan, sen atgan kim, ýenen kim, märekede ýöňe düşüp şo etmäge diýen. Keýmir aga ortaga düşüp belen owa ses bile haybatly, atam bir bulut, enemem gäwgül, degdi bir baran, çykdy bir lere diýip, ey ýaşuly, men atam enemi näme kılarsen, men özüme bak diýen. Oturun halklar Keýmiriň aýdan sözlerini dogry tapanlar. Ondan soň obanyň ýaşullary öz aralarynda maslahatlary bolsa, Keýmir çağırıp öz ýanlaryndan orun berip, sen oglan ýaşam bolsaň, öz bildiňden maslahat berersen diýip aýdanlar. Ondan soň Keýmir
keýmir bolup halk işine ady dolup her iş bolsa keýmir biler diýip on halk üçin janyny pida edýänini hem bile bilýärler. Şo wagtlarda hem Nedir Şah diýilen bir güýçli padşah bar eken. Ýaly türkmenler keýmir agany ýaşul edip oň ýygyna düşýän ekenler. Emma ol şu Nedir Şah bilen aralary saz bolman, öz halky bile gumyň içinde göçlükdi. Kä onny kämünne gidip ýörün. O wag nirede diýseler hatap galady diýip jogap berýär eken. Şo zamanlarda Hywanyň padşahyna Ýolbert diýer ekenler. Keýmir aga hem bir Ýolbert han bilen aratnaşy edip dostluklary bar eken. Bir uly iş bolsa Ýolbert han köýerteke gelsin, bir işe maslahat bersin diýip aýdar eken. Aralary şeýle had eken. Şo günlerde Nedir Şah Hywan Ýolbert hany maňa paçhyras bersin diýip ilçi beripdir. Ýolbert han Nedir Şah'nyň iýberen ilçisini öldüripdir. Şondan Nedir Şah ilçisiniň ölümini eşitip gahar gadap bile hanyň üstüne goşun çekipdir. Santy goşun bilen bir näçe ýollaryň dämetini çekip Hywa ýakyn barıp düşüpdir. Amdirýanyň üstünden adam at geçer ýaly ýogyn demirden zırlan köpüre vurdurypdyr. Şeýdip olar Hywanyň bir ýanyna girip baranlar. Emma Ýolbert han gyssanyp maslahat edip keýmir köýür çağırıp köýürtek akyl ber. Maslahat näme diýip soran. Şonda keýmir agaýdan men sözüme gulak salyp beren maslahatymy kabul etseň bir yerin Nedir Şah güýçli padşahdyr. Senem onuň iýberen ilçisini öldürdüň. Inni wagtlaýyn bir ýana gaçaly. Nedir Şah bolsa Hywany alym diýip özünden bir häkim goýup gider. Şondan soň bidem gaýdyp gelip bir hile bilen onuň goýun adamyny aýryp ol kýerimizde oturar diýip aýdan. Şonda Ýolbert han köýerteke bilmediň. Bir öz aýagy bile gelen togmy iýmit. Bagtly ikiň tutar, bagtly birin tutar diýip aýdan. Ol köýertekeniň maslahatyny kabul etmendir. Şondan soň Nedir Şah goşunlaryny haýdap Hywanyň şäherini gyssaly almaly diýip şäheriň daşyny gurşapdyr. Yine Hywany Ýolbert han gyssanyp keýmir köýür çağırıp köýerteke maslahat gaçalyp owalky maslahatyny beren. Yine de köýerteke bilmediň. Öz aýagy bile gelen togmy bagty gelen ikiň tutar, bir bit bagyt, bir bagyt birini tutar diýip aýdan. Onundan köýerteke ey hanagy, men beren maslahatymy kabul etmediň, indi seniň boljak işiň aýdaýyn. Bu zalim Nedir Şah şäheriň daşyny gagap alypdyr. Halklaryň haly teň bolupdyr. Millet 5 gün 3 gün sana garar. Ahyry irat buzulmasy da bilmän seniň ýanyňa öz ýakyn adamlaryň, wezir wekilleriň ýagyny seni yatyryp turýan adamlaryň gelip sana aýdyrlar. Ýagly günümizde hanymyzyň, ganly günümizde özüň barsaň bolmaýarmy? Ogluny şok paýlaşyp gitjek diýip seni tutup bererler. Eger kaçmasaň, sana tagat ýok, maňa bagyt ýok. Sen Nedir Şah'nyň ilçisini öldürdüň, goluna düşdüň, sana hedil bermez. Men bilýän maslahatym şudur, başgalaryndan özüň ýagşy bilersen diýip aýdan. Ýolbert han ýene keýmir köýüriň maslahatyny dogry tapmandyr. Şondan soň han aga, indi men gitdim diýip keýmir aga gaçyp gidipdir. Ondan soň Nedir Şah'nyň goşunlary Hywa adamlaryny ýaman horlap, "Helallam şinnallam" diýip gysyp urapdyrlar. Hywa adamlary bir işe takat edip bilmän keýmir aganyň aýdany ýaly Ýolbert hanyň ýanyna gelip, ýagny günümizde hanymyzyň, ganly günümizde ogluny şok paýlaşyp gitdi. Indi özüň baryp köp halkyň ölüme bermän, bir özüň barsaň ýagşy. Eger barmasaň da halkyň maslahaty şeýle boldy. Seniň özüň tutup Nedir Şah'a alyp barjaklar diýip öz ýörekilleri üýüşip Ýolbert han tutup el aýaklaryny baglap Nedir Şah'a alyp barpdyrlar. Nedir Şah Ýolbert hany görenden "Ey ithan, ilçini öldürmek bolarmy?" diýip gahar gadap bilen jellatlaryna buyruk beripdir. Şukur gadap başyny aşak, aýaklaryny ýokary ediň diýip ýere gömdiripdir. Hywanyň basyp alypdyr. Molly Pür Abam oglunyň ýazgylaryndan 1942-nji ýyl inventar nomeri 919-e. Nedir Şah Güteke ýaşullary. Keýmir köýüriň wagtynda Keýmir agany Nedir Şah bir näçe tekeniň ýaşullary bilen gelsin diýip çağırdyr. Keýmir agada bir näçe türkmen ýaşullary bilen Nedir Şah'yň huzuryna bardylar. Bir näçe gün Nedir Şah bulary mihman saklapdyr. Şonda ol türkmen ýaşullaryna garap, "Siziň araňyzda oý keramet diýen söz barmy? Şo dogrymy?" diýen. Şonda türkmen ýaşullary "Dogrudur" diýip aýdýarlar. Nedir Şah şeýle bolsa, "Oý keramet bilen meniň ýaşym näçe, ýylim näme biliň" diýipdir. Türkmen ýaşullary Keýmir aga bilsin diýipdirler. Şonda Keýmir aga biraz wagt pikir edip oturup durdy. Nedir Şah garap, "Ýeriňizden turuň" diýip aýdan. Nedir Şah köýertekeden bir söz eşitip tizlik bilen ýerinden turupdyr. Keýmir aga "Inni oturuň" diýen. Nedir Şah oturupdyr.
Keýmir agaýdan, "Ey nedir şa? Senin ýylyňy turuşuňyzy towşan turuş görüp, towşan diýjegimi bilmedim. Ýene bir borşuňdan barsam diýmek ýadyma geldi. İkisiniň haýtyny diýjegimi bilmedim. Soň garreneň barmy diýen. Nedir şa bar diýen. Bar bolsa garreneňi bir şola tama salyp, dogry aýtmasaň öldürürmen diýip, ýalandan şert edip sorasaň aýdar diýen. Şondan soň nedir şa? Enesini çagyryp, köýertekäniň aýdan edip, enesinden meniň ýylym näme diýip soran. Şonu nedir şaň enes aýdan? "Ey oglum, sen 2 ýylyň arasynda dünýäge geldiň. Sen ýylyňy towşan niýsegem boljak, bars diýmegem boljak. İkisiniň arasynda haýsyn diýjegimizi bilmedik" diýip jogap beren. Şondan soň nedir şa? Keýmir aga bu ýoldaşlaryna harat serpay başlapdyr. Obam hatap galady. Günlerde bir gün nedir şa Keýmir köýer çagyrypdyr. Köýerteke hem öz adamlar bilen baryp, nedir şanyň ýanyna urtdurlar. Keýmir agadan nedir şa habar alan. "Obaň ýylyň günüň ýurdun ne ýerde?" diýip soran. Şonda Keýmir aga, "Meniň obam ýurdum hatap galady" diýip jogap beren. Şonda nedir şa? "Ey köýerteke, sen halklaryň bilen bir akaby suwly ýere göçüp gelseň" diýen. Köýerteke bolsa, "Ey nedir şa? İltipatyň çok, ömrüň uzun bolsun. Ýyl gonny, men munny durna göýekde duzak ýerde öz ýurdumy baryp, halkyň ýaşullarla maslahat edip, ondan soň siziň aýdan ýakymly sözüňize jogap berdim" diýip aýdyn. Şondan soň nedir şa soran, "Ey köýerteke, näçe müň öýle halkyň bar?" Onda Keýmir aga, "Men bir ýerde bilmeýän, Mürdebaşy bilmese" diýen. Ýene Keýmir agaýdan, "Ey nedir şa? Maksadyň meniň halkymyň näçe müň öýle ekenini bilmek bolsa, inni kelemizde her bir öýden bir gurdalyp gelip sanasak, şonda meýalim bolar" diýip aýdan. Şondan soň nedir şa, özüniň has ýakyn adamlary bilen, ýene her ýerden şagyrylyp baran ýaşullar bilen meýil edip oturan wagtlaryny, uğurlu gadak diýen adam nedir şa tarapyndan bir ýylyň üstüne han goýulan. Emma şol uğurlu gadak meýilse keýip kök bolup, ýaşyt wagtymyzda tekeleň arasynda gelip, olaň girin gyýlaryny eýle derdik, beýle derdik diýip ýalama sözler aýdypdyr. Uğurlu gadagyň baýdan sözleri Keýmir aga gaty diýip, başyndaky telpegini aşagyna galypdyr. Köýertekäniň bir işinden nedir şa habardar bolup, uğurlu gadak aýdan. Köýerteke başyndaky telpegini aşagyna saldy. Inni eger duşsaň, senden şu yaramaz aýdan sözleriň aýaryny almasam, şu telpegi dolanyp geýmenip aýdan bolsa gerek diýen. Şondan soňra her kim şadan uruha dalyp öz obasyna gelenler. Keýmir aga da öz ýerine gelip, obasynyň edermen gahrman ýigitlerini, o ýaşullaryny çagyryp, maslahat edip, 40 gün eşenni her adam atly atyny feýslap bakyp, häzir bolmaly. Alamana gitjek diýip, öz halkyna jar çekdiripdir. Keýmir aga uğurlu gadagyň obasyna jansyz iýerip, näme habar bolsa, näme iş bolsa bilip durun. Ondan soň Keýmir köýer öz ýeriniň edermen ýigitlerini bar güýjüni ýygnap, uğurlu gadaktan aýrynmak maksady bilen atlanyp, iýje günde zähmet çekip bir ýere baryp düşüp, Keýmir aga jar çekdirýär. "Doňlun nilen güýüni tapsak, bu goşunyň içinde adam barmy?" diýär. Şonda bir adam, "Men taparyn aga" diýen. Keýmir aga bu adamdan, "Sen tekäniň haýsy tiresinden" diýip soraýar. Ol adam, "Plan tireden" diýen. Onda Keýmir aga, "Sen tapmarsyň" diýen. Ýene bir adam, "Men taparyn" diýen. Keýmir aga, "Sen tekän haýsy tiresinden" diýen. "Plany tiresinden diýse, muňa da sen tapmarsyň git" diýen. Ondan soň ýene bir adam, "Keýmir aga, men taparyn" diýen. Şonda Keýmir aga, "Sen tekäniň haýsy tiresinden" diýip soran. Ol adam, "Men amaşa" diýen. "Amaşanyň haýsy tiresinden diýse, küwe diýen tiresinden" diýen. Şonda Keýmir aga, "Sen taparsyň" diýip, bu adamy garanky gijede ýöňe salypdyrlar. Ol adamam goşunyň öňünde gije ýol başlap baran. Ýarym gijeden soň bir ýerde durup, "Ey Keýmir aga, men ýaşyt wagtymda şu ýerlerde goýunmak ýadym. Şo wagtda uly şerketiň aşagyna ýatan towşana taýagymy salypdym. Şo görünýän şerket bolsa gerek" diýip aýdan. Baryp taýagyny tapyp alypdyr. Şondan soň ol adam Keýmir agaň şo diýen guýsuny tapyp, düşüp atlary we öýler raga dalypdyrlar. Ondan soň köýerteke maslahat bilen her ýerde suwly guýy bolsa öýler alyp, şaýlaryny tutup, guýlary gömüp, uğurlu gadagyň obasynyň oguryn habar alyp, bir gün at gezdirip ýören adam tutup, Keýmir agaň ýanyna getirenler. Keýmir aga bu adamdan uğurlu gadagyň ýagdaýyny sorasa, ol adam jogap berip, "Ertir uğurlu gadagyň toýu ba. Plan ýerinde öýrük öýlü çykardy" diýip aýdan. Keýmir aga bu adamyň barça habaryny alyp, "Baryň muny
Gılysmyrady tapşyryň diýip öldürdipdir. Şondan soň Keýmiragy öz goşunynyň bir kimse çaýyny tutup, uğurlu gadagyň toýuna toýsy bolup baryp, onuň özüniň, obasynyň tamam gelin-gyýdaryny atyň ardyna salyp gidenler. Bir uğurlu gadagyň halkam yaragsy toýa gelen ekenler. Duran toýçy hem bulan ýyryndan pogulap gidýärler. Howa bolsa gyzgyn, Tomas wagtyna suw sap, ýadap, haýsy guýa gelse gömülen, suwdan eser ýok. Keýmiraganyň goşunlary bolsa adykdan suwdan üçin soňky guýa baryp düşýärler. Uğurlu gadagyň goşunlary atlary öýdör suwsuzlukdan her gaýsy söpüň düýbünde libaslaryny söplerin üstüne atyp ýatanlar. Keýmiragy bolsa öz adamlaryna "Depe çykyp bakyn, zylawny hüýräp ýören atlar görünýärmi?" diýen. Adamlar görse, atlar zylawny hüýräp her gaýsy bir söpe kelden tokup dururlar. Şondan soň Keýmiragy goşuny bilen atlanyp baryp adamlar garap öldürüp, uğurlu gadagy bir näçe adamlar bilen diýeri tutup, Keýmiragyň ýanyna getirenler. Keýmiragy zar çekdirip, her kim uğurlu gadagyň gözüniň öňünde onuň gyýdy bile ýatsa, şo gyýdy şoňa berjek diýip, uğurlu gadagyň gyýdyny bile ýatan ýigidine berip, Keýmiragy uğurlu gadakdan ağır namasyny müň etse artyk alyp, sag salamat öz ýeline goşunyla gelipdir. Molla Pürü Avam oğlunun yazgılarından 1942-nji ýyl, inventar nomeri 919-E. Keýmirkör we Nedirşa. Keýmirkör türkmenleriň iň batyr adamlaryndan biri eken. Ol hiç bir hana boyun egmeýär eken. Hanlar ony öýme-öý çagyryp gelip görür ekenler. Hanlar Keýmiriň gepinden onuň batyrdygyny biler ekenler. Bir gün Nedirşa Keýmir ýanyna çagyryp, "Sen aýdyp ber. Günäli adam bilen günäsi adamy näme hil tanap bolýar?" diýipdir. Onda Keýmirkör, "Günäli adam men gözüme kellesiz görünýär" diýipdir. Nedirşa oturup pikir edip, näme diýjegini bilmän, "Bar ýoluňa gidiber" diýip Keýmirköri gaýtaryp goýýardyr. Sewdäli Keýmirkör gözü kör bolsa, o näme hil ýoluny görýär? Keýmirkör ýaş wagtyny diýe sopany bolan wagty eline pyşak oýnap oturka, eline öýüp pyşak gözüne degip kör bolupdyr. Ýöňkü geçen adamlaryň aýtmagyna görä, Keýmirköriň nirägisi ýöňüne bir gara goç gelip ýörmüş. Ol goçuň her şahynda bir çyra barmyş. Keýmirkör şo çyradan ýagyty görýärmiş. Emma başga adamlar şo goçy görmeýärmiş. Keýmirkör ören zor adam bolan. Keýmirkör hyýwadan gaçyp bir näçe wagtlar umlarda göçe-göç, bir gün onna bir gün munna tergizan gelipdir. Ahir Eýran şahy Nedirşa bilen barışyp aşna bolunlar. Şondan soň Nedirşa bir gün Keýmiri çagyryp aýdyn. "Ey körteke, men Eýranyň bir ýagyşy ýurduny saňa bereýin, göçüp gel. Ýer-suw mülk ýagyşy zatdyr." Şondan soň Keýmir aga Eýrana baryp, öz başyna ýurt tutup, gala saldyryp bir näçe wagt Eýranda oturupdyr. Ondan soň ýene bir gün Nedirşa Keýmiri çagyryp, "Ey körteke, ikimi garnaş bolaly. Gyýdyňy maňa ber" diýip aýdyn. Onda körteke, "Ey Nedirşa, şalar bilen gedalar bilen bolsa münasip. Men saňa laýyk gyýdym ýokdur. Emma berdiýsen alajym ýok bereýin" diýipdir. Nedirşa hem bersen bolýar diýen. Onda Keýmir agaýdan, "Meniň gyýdymyň bagasyna 40 giner, 40 maýa, 40 erkek argony, 40 at, 40 täne tohum baýtal, 40 gyýy, 80 ýigit bedeg bile barsynlar. 3 güne mihman taklap, sizden baran goýunlary we tüýleri bişirip berip, 3 günden soň gyýdy alyp gaýdarlar" diýen. Ondan soň körteke obasyna gelip adamlar ýygnap, şeýle iş boldy. Nedirşaň adamlar gelerler. Her haýsynyň birini öýüňde iýberinde. Çaý çörek bilen bolunda derrew kellesini kedin. Hemde öý goşlaryňyz daňylyk bolsun. Malsyzlar bolsa, şo gelen mallardan alyp ýükleriňizde taýin bolsun. Şu ýerden gidilenine hem yetim köşeklerden 5'sini ýurtda daňyp goýup gideliň diýip maslahat edenler. Ondan soň şahanyň adamlary gelin almaga gelenler. Körteke hem adamlaryny çagyryp, "Mehmanlara ýaşy hyzmat edin. Erkek adamlaryny her gaýsyň birini öýüňize alyp baryp, ýaşy naharlar beriň" diýip, şahan 80 adamsyny her biri öýlerini alyp baryp kellerini kesipdirler. Şondan soň o ýerden göçüp, nirdesen 4 güllip gaçypdyrlar. Nedirşa bolsa garaşyp oturan öýlenjek ýigitdi. Emma şahan adamlar gelin wagtyna gelmändirler. Adam ýerip görseler, şahanyň adamlary ölüşüp ýatanlar. Her ýerde bir köşegi daňyp gidipdirler. Şahanyň adamlary bolan işleri Nedirşaga baryp aýdanlar. Şah hem goşun atlansyn diýip, näçe min goşun ýeripdir. Olar da gumyň etegine baryp, aňyry gide bilmän ýyllaryna gelipdirler. Körteke bolsa halky bilen
4 güle barıp getipdir. Bağır oğlu Baymrat Rahmet oğlunun dilinden yazılıp alınan rivayet 65 yaşlı. Yazıp alan Moğollu Pürü Avam oğlu 1942 yıl. Nedir Şah hakkında? Nedir Şah yaşlığında bir kel yetim oğlanmış. Şağırınlı oğlanlarla oynap yürününü eli bilen yerin üstüne eskerler yatayamış. Bunun yali eskerleri o yerde bir yerde bir näçe edipdir. Tut şiýbyklardan tüpen edinip, gabygyndan hem bağ yüp edýär. Şiýbygy egrelip kılıç edinýär. Şağırı iki topar edýär. Olar oğlunun kiýaşy şağırlarmış. Bular uruş hatabyna bir-birini soýýarlar. Nedir şeýdip bolýar? Ýuwaş-ýuwaşdan ondan mundan atalyp daşyna atdylar ýygnapdyr. Atdylar ýygnan soň bir näçe owalar basyp alýar. Her owadan muňa atdylar adamlar goşulýar. Şeýdip goşun diýär. Nedir gelip ahyryna padşah bolupdyr. Ol hemmeri bütün Eýrana padşah bolupdyr. Nedirin gala eden köp tepeler var. Olar Mara şenligi diýämiş. Depeleň içi Garawulhanamyş. Nedir padşah bolan soň Maşatdan bärde goşuntdy mekan tutupdyr. Bu taýda onuň päli diýär. Ertemen adamlaryň gözlerini çykaryp, ondan amarat bejertjek diýär. Netsara ağız utladyny. Şu ýyza maňa 100 batman agaç uwuny pysgylap bermeli perman edipdir. Usta öýüne gelip, nahar damagyndan geçmän. Men pysgylap, beýle kän uwuny nirden taparnyp aýanyny diýerimdir. Aýaly bolsa oňa, gel Sultan Mahmuddan ulu Hudaý bar, gorkma, naharyňy diýenmiş. Bular bir ýerde galsyn. Indi jemaatdan habar bereli. Jemaat giýje ýygnanyp, şaň öýüne solup, öldürtdiň aleň diýär. 400 adam gılıçky başga zatlaryny yaralanyp, padşahyň aýalynyň iki aýallygyny öňlerine salyp, padşahyň saraýyna köşküni solanmışlar. Giýje tirkeş paryakalar jemaat dagap gidýärler. Padşahyň aýalynyň dogunlary teretseler, ýerlerine hiç adam ýokmuş. Jemaat gorkusyna gaýdypdyr. Şonda iki dogun maslahat edýärler. Ular bireklerine iki baştan erte biri öldürecek. Yür gideli barıp görülýänler. Belet yerlerine barıp kapyny açyp içeri girýärler. Gaýdylar ýalaňaç, gylyçly. Nedirin öýüne girip görseler, aýaly padşahyň başyny dygynlar oturulmuş. Gaýdylar ýa dogunlaryna biz muny öldürecek diýseler. Dogunlary onu öldürmän haýp diýip gözünden boýur ýaşaktyrynmış. Ola kan ýaşlarym nedirin ýüzüne damyp oýanýar. Gaýdylar nedire seni öldürecek diýerler. O näme düşünip, näçe ýalbarsa-da. Ertir sen jemaatyn gözüni sıkarjak. Şoň üçin bir seni öldürecek. Hemmeler diýin sorar diýip, onuň dady peryadyna bakman, gylyç bile bölek göre gelipdirler. Indi habar kimden eşitmeli? Habary Netsardan eşitmeli. Nedirin aýaly Netsara gelsin diýip bir nökeri berýär. Azan wagtynda Netsaryň gapsyny bir gadak tak edip kakýar. Netsar muny eşitip, "Wah, öýüm ýykyldy. Ene aýal başyma geldiler. Men sana aýtmanmadym" diýe ak çekýär. Onun aýaly, "Howlukma, Hudaýyň özü kerimdir" diýe. Gelen gadak, "Gel, padşah ýölle oňa tabyt bejer." Hanymyň permany şeýle diýipdir. Netsaryň aýaly begenip, "Gördüňmi? Men aýdanym boldy" diýipdir. Şeý dip Netsar baryp tabyt bejerýär. Nedir ýakydip gömýärler. Ondan ýakyn wagtda ingilisler goşuntdy, Nedirin hadinasyna çyp, onnak şo wagtky ýaralar alypdyrlar. Onun gyzyllaryny hem aljak bolanlaryna Eýranlylar duýup goýmandylar. Rivayet aýdan Galyç bergen Alibekow 1939 ýyl. Kitabyň soňy. Kitap Türkmenistanyň köýerler hem kerler üçin kitapkanasynyň ýazgy edişige köpelliş bölüminde ýazga geçirildi. Okudy Settar Avdiýew, Tetreşdory, Husan Ataýew, 2009 ýylyň iýul aýy.